Assalamu alaykum hormatly izleyijiler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2021-nji ýylyň 29-njy maýy. Azat Türkmen kanalymyň nowatdaky gepleşigine başlaýar. Hormatly izleyijiler, gepleşigiň etady bölegine geçmeden olar. Men sizi bir sesi dinlemäge çagyrýar. Şu sesi, şu adamyň sesini siz ünferip dinleň. Ilki bir şu adam özüni opozisiýa liderleriniň biri diýip hasaplaýar. Ödem bizim hemmemde yüzlönýär. Şol taňda size de yüzlönýär. Hormatly illeşler, hormatly watandaşlar diýip şol adam bizim hemmemde yüzlönýär. Şuň häzirki yüzlenmesine üns berip kulak asyň, üns berip dinleň hemem düşünjek bolun. Şu näme diýjek bolýar bize yüzlenip. Gaýrat edinde üns berip dinleň. Atlarını demedi oturmayın. İndiler, doğunlar, iyileşler, vatandaşlar ähli oyunun hemmesini bilýär, çözdük. Adamlar göre kendi bilýär. Şu hükümeti grup başlar. Şu taýda da ýa-ni şuň howpsuzlygy bolar, sizin belli howpsuzlygyňy goýarlar. Şonu ben ilkulak duýduraýyn. Manipulasiýa edýän adamlaryň hemmejesiniň spideri, adi demeleri bilen yüzlerce adamları bilýär, azabından bilýär, kim näme işleýänden bilýär. Her ýyňyň araňyzda da adamlarymyz bar, ähli bilýär. Şonu men size o edip, ýa-ni beýniňizde, ýa-ni jynk edip oturýarlar demedi. Soň wagtylar jegalanyp başlajak. Şundan adamlar Tutçukası Sapar Klimov nayan yakynna 20-nji maýda Milli Halat Ediş Komitetiniň güýje girmegi diýen bilelikleýin kollektiwleýin gepleşigine etdiler. Ine şu ýyzlenmäni. Ödem aýdýar biz diýä şu howpsuzlyk komiteti ýaly komitetde öreçekdirsiýa siziň hem içiňizde adamlarymyz bardyr diýä. Siziň hemme ädimlerinizi biz öwrenip otursiýa şu diye adamları manipülasyon edýän adamlaryň yüzlerçesiniň bizde diye sanıglary bardyr. Soňam size diye jeda beriljekdir diye. Indi şol adam kime yüzlenýär? Ödem illeşler, watandaşlar diýip köpçülikleýin taňyna köpçüligi yüzlenýär. Ödem teoriýagyny hamala giden bir düşman ýaly duýýar şol adam da. Ödem belli bir adamyň adynam tutanokdy. Bir howsalygy gürleýär. Sizin içinizde de adamlarımız bardır diye. Ödem diye gelecektiğini biz diye halat ediş topor deyip diye häzir komitet deyip diye bir gurama öğrettik. Şoňun içinde milli howpsuzlyk diýilen ýaly komitetimiz boljakdyr. Şolam şol işler bilen meşgullanjakdyr diýem. Duýduruş berýär, haýbat atýar. Inni ödüňizi ferk görün. Soňky döwürde şu Sapar Klimowyň adyny tutup çykyş edýän bir opozisiýa lideri barmy? Ya men gepleşiklimde, men ödümiň bir gepleşigimi şuňa bagyşlap, soňky döwürde nähiller bir şuňa bir ýüzüň üstünde burnuň bar diýdimmi? Ýok. Ýöne näme şun şul adam diýingasyz inni näçe wagtlar her gepleşiginde diýilen ýaly nähiller bir tögereginde düşmanlar görýär. Ödem şu düşmanları diýilen adamlara jeda beriljek diýip bilenem haýbat atdy. Ödem elinden nähiller bir zady alynan ýaly, şolardan bir hili ary köýen ýaly gürleýär. Bu adama näme boldy? Bu adamyň elinden kim nämesini alypdyr? Bu adama kim näme ýamanlyk edipdir? Näme üçin bu adam hiç köşeşenok? Ödem konkret adamdan adynam tutanokdy. Bir göze görünmeýän düşmandan gurrun edýän ýaly gurrun edýär. Indi şol adamam opozisiýa liderleriniň bir hökmüni öňe alyp barýar. Ödem teoriýagyndäki adamdan ýa-ni adyn tutmaýan adamlarda da bir giden günä bar ýaly görülýär. Indi bu bilenem çäklenen ok. Şol ýa-ni adyn tutmayan adamların içinde menem var. Onu men neyden bilýän? Sebäbi köp
bedep ödem hiç açan men adım tutyan näler. Allah Murat Rahimov diýip men adım tutan geregi ýokdur. Sebäbi adamy öz ady bilen tutmaklygy özüne mertebe hataplan okşal adam. Sebäbi seni öz gurruna diýen adamsyny adam derejesinde görmeýändigini görkezjek bolýaşydy. İslendiň adamyň adyny tutyan näler? Şu birini aýplama ýönkänne plany iftip henin opozisiýa liderleriniň içinden şu a tutan geregi bolan näler? Bir iki eke bolaýmasa epitetler bilen tutýandyr. Men tutanno jurnalistimok ya çok kotakıl näme diýip şeýdi kemsizce näme bilen tutýandyr. Indi buň bilen hem çäkleneni üstesine de buň ýanyna buň bir itiýaly bir kuş görýän bir kümsü bar. Onam siz bilýänsiňiz. Iýdyk derli şuňa hyzmat edip gelýän biri bar. Olam öz ýüzüni görkezdenok, ýüzüni görkezmän şuýna sapar kim şu sapar Klimov'un garşydaşydyr diýip hataplayan bolsa, şol adamlara hapa uymak bilen iýdyk derli geçen tomsdan bäri iýdyk derli hapa uymak bilen meşgulanyp gelýär. Özüm öz adyny dogry goýanok, öz kanalyna da Türkmenowullyk goýýar. Türkmenowullyga ýöne özüm keredim. Özüm haman ha mitinglere de bir krede gatnaşypdyr Amerikadaky. Öz kanalyna da goýdy, şu turaty Türkmenowully soňam aýyrdy. Näme şun aýyrdy? Sebäbi özüm tanatmajak bol birden şu suratyň üstünden tanalaýmasyn diýip. Teoreýan näklerden hem gizleýär. Ýön şuň teoreýan näklerden bu şahsiýetini bilýän adam gaty köp. Indi men geçen ýylyň Tomson'da 13-nji awgustynda şu Sapar Klimow'a bagyşlap mafiýa ýa-da opozisiýoner diýip bir gepleşik edipdim. Şu taýda birlik nomer goýdum. Ina men başlayan sebäbi men näme üçin şoňa mejbur boldum? Sebäbi iýdigi derli meň üstümden hapa atmak, meň üstümden hapa goýmak kampaniýasyny alyp bardy Sapar Klimov. Hemem şoň ýanky jogjoglyan şu nemeti bar, mahlugy. Özüni Türkmenowly wagtlandyr ýani. Şolar iýdigi derli ýagdaýda maňa gün bermän, ine geçen tomsda bir näçe gepleşik edip, ýürüýte gepleşik edip, menden her hil edip kemçilik tapjak bolup gördüler. Meni her hil sıfatlandyrmalar, epitetler bilen atlandyryp gördüler. Men ahyr soň çydama, ine şu gepleşik etdim. Şonu görüben bilersiňiz, ýene de bir gerek. Mafiýa ýa-da opozisiýoner ödem aýtdym. Eger siz diýdim, şu töhmet atma kampaniýaňyzy betetmeseňiz, bu gepleşigi ýene dowam etdirer diýip men garaşyp gördüm. O da garaşmaly bolmady, ýanky Türkmenowly bilen şu Sapar Klimov'un ýürdürýän mahlugy men üstümden ondan soňam ýene hapa goýdy. Onu da men çydadım, ay bor diýdim. İtdilen agdyny deňemeklik özüňi itim derejesine düşürmek diýip hatapladım. Sebäbi özüňiz pikir edip görüň. Menden soraýarlar, şol adamyň ýanky özüni alyp barşyna nähil garaýan. Men aýdýan, birinciden özüne hormat goýan adam kimdir birini aýyplama bildirenne, öz ýüzüni görkezip aýyplama bildirer. Şol adam diýmek onu özüne de hormat goýan. Sebäbi sen kimdir birini sunnakay aýyplamalar bildirýän, ýöne özüňem ýüzüň görkezmän, öz şahsiýetiňem görkezmän, perde aňyrtynda bukulup diňe sesini çykarýan. O sesiňem öz sesini çykaran ol, ünseriň. O sesini büýütdip çykarýar. Ýörüçe tehnikam üstü bilen üýtdip çykarýar. Indi seredin, item adama ýürenni, özüne hormat goýan it, ýüzüni gizläp ýa perde aňyrtynda duglanyp ýürýän nädir? Özüne göwün ýetýän item açyk ýürýändir. Ýüzüni görkezip. Indi şol adam itim derejesinde bolsa, ýüzüni gizläp, sesini hem üýtdip şeýdip adamlara töhmet atyp şeýdip adamlara hüjüm ederdimi? Eger özüne hormat goýan bolsa. Özüňiz baha beriň da, şol adamyň özüni alyp barşyna. Üstesinde şular şu tetelli adamlar var. Öz döwründe Sowet häkimiýeti ýyllaryna anonimçiler diýip atlandyrylýar. Özüm gaty jemgyýetde ýigrenilýän adamlar. Näme üçin? Anonimçiler öz döwründe Staliniň repressiýasy ýyllaryna milyonlar şu adamlaryň başyna ýeten haramzadalar bolupdylar. Olar näme diýdiler? Kimdir biri bilen dawalaşdylar ýa kimdir biri şolaň göwünde yaramasa, şol adamyň üstünden watan döwleti halk düşmany diýip anonim arza ýazýardylar. NKVD
Olar ýaly arzalar kän deriňe awam duranokdy. Aýdaly halkyň içinde bir adajyk öz pikirini aýdýan adamlar barmy? Şoň üstünden kimdir biri anonim ýagdaýda öz adyna agdaman, görkezmän arza ýazdymy? Diýmek onu, şol adam hakykatdan halkyň içinde köpräk gürleýän adam diýip süýräk edýärdiler. Şol şey dip Sibir'e sürgün edip, Sibir'de çüýredilen, sürgünde çüýredilen, ýa-da atywa berilip öldürilen milyonlarça adam boldy. Anonim arzalan netijesinde. Şol anonimçiler hem hiç açan öz yüzlerini görkezmän, kimdiklerini bildirmän ýaşadylar. Inni şol adamyň türkmen ogly özüni türkmen ogly diýip adlandyrýan şol adamyň edýän hereketi, edil şolar ýaly hereket. Şol adam öz döwründe, şo Stalin döwründe ýaşan bolsa, açyk görkezip otýar. Şolar ýaly iş bilen meşgullanjak adam. Sebebi özüne ýene-de bir gede aýdan, özüne hormat, özüne adam hökmüne hormat goýan adam kimdir birini sunnakay aýyplama bildiren ýagdaýynda gün aýdyp arza ýazar, gün aýdyp çykyş eder. Öz adyny familiýasyny görkezip çykyş eder. Inha men şu mesele goýunça taňa aýyplama bildirýän. Inha sen aýbyň şunna diýip sen ýüzüňe basar. Bul adam onu edinok. Etibin biljekdi. Üstüne men ýakynda soňky çykyşlamyň birinde şoňa jogap beren. Iň soňky çykyşlamyň birinde men ýazdym. Çykyşlamda da aýtdym, hemem şoň eden çykyşynyň aşagynda ýürüýte kommentariýa görünüşinde ýazdım. Men aýtdym, sen olar ýaly diýdim, maňa kitap saklaýan bolsaň, olar ýaly sende bir giden faktlar bar bolsa, o faktlarym näme? Şo men Murat Düşen bilen çykyş edemde, maňa hem Murat Düşen mehman agent diýip ýarlyk takyp men görkezdi. Soňam gytaklaýyn ýagdaýda maňa aýdýa, Nadia Süleymanjanyň ölümine de diýä, siziň ikiňiz ýaly çeteller günäkär diýä. Meni tas şohit Süleymanyň ölümine dahil ýaly görkezdi. Üstüne men şonu aýtdym da, bol ýa sen diýdim şolar ýaly atdym, maňa aýyplama bildirýän bolsaň, meni mehme bilen dahil adam ýa-da hasaplaýan bolsaň, gelin ha hemme faktlaryny allyydym, öýlen meň elimde faktlar bar diýä. Men aýtdym şo faktlaryň hemmesini al, gel inha oturoly men kanalymda ýüzüň görkezme. Sesini üýtdöden gelýär, üýtdöt sesini üýtdöt. Ýöne şo faktlaryny görkezdiýdim. Bir sekundunam men kesmeýän görkezeýin halkyň öňünde diýdim. Ýekje sekundunam aýyrmaýyn diýdim. Faktyny görkez. Ýöne men aýtdym. Men hem saňa diýdim, bary 3-4 tanjyk suwalym, soragym bolar, şoňa da jogap bermeli. Gorsaň diýdim bolýan. Bu näme diýär? Men goýan şo kommentariýalary çyn aýyrýar. Şo çagyr şeden kommentariýa, amma şonu halk bir göräýmesin diýip aýyrýar. Men ýene oýdum, ýene aýyrýar. Şul adam inni adam adyna münasipmi? Şul adamyň özü, özüni näme? Hamala opozitsionermişin, özüni opozitsioner hökmüne alyp barýarmışyn. Hamala inha saparpyn bu toporuna çykyş edýän, şoň ideýasyny gollaýan adamdyr. Sen bu edýän hereketiň opozitsioneriň hereketi däl. Üstüne şul adam şul halmra söýüni filan saparpyn bu toporuna öýdara gurrundeşlik bolandy. Yapık kapılan aňarsynda öýdara gurrundeşlik bolandy da internetiň üstü bilen, Messenger'in ýa-da Zoom'un üstü. Şo taýda da ýüzüni görkezmekden gorkýar. Öz adamlarynyň içinde ýüzüni görkezmekden gorkýar. Şol adamyň kimdigini ýüzünden görüp tanayan adam şo hatda saparykly bu toporun içinde 2-2. Bilinde näme üçin böler ýaly özüni alyp barýar. Özüm hamala jurnalistik fakulteti gutoranmışyn bir ýerde. Bilýäňmi niýde gutorypdyr? Sovet häkimiýeti ýyllaryny, soňky ýyllaryny ödem gidilýän aýdyp otyr. Ortatda Moskwa Goranmok ministrliginiň maliýeleşdirýän ýürüýte universiteti bar. Şo taýda harby jurnalist hökmünde gutoranmışyn. Bilýäňmi Sovet häkimiýeti ýyllaryna harbylar tarapyndan maliýeleşdirýän okuw jaýlaryna kimler taýýarlanýar? Ödüňiz pikir ediberin. Şol adam gidilýän ödüň niýde okan. Üstüne de ömründe hiç açan jurnalist bolup işleyen adam değil. Görkezsim, men aýdýa, men jurnalistikan, harby jurnalistikan gutordum diye. Harby jurnalistika diýilýän şo fakulteti gutordumdan soň, şolaň niýrik uradylýanlygyny şo döwürde ýaşan adamdan hemmesi ýene bilýär. Indi şol adam göze görünmeýän, şo harby jurnalistikana okapmyşyn, soňra göze görünmeýän bir ýerlerde işläpmişin. Ani getirsin de biz ikimiz oturaly. Men öz rahmet stajymy görkezdim. Nirde işledim, nirde otlap suwladym. Senem gelip oturdy şu taýda görkez.
Niye desen jurnalistika işletmiş. Yok, bu adam jurnalistika işlen adam der. Inni gelip Amerika göçüp gelip ya opozisiyanın içinde yumurluşuk döretecek olup hareket edip geliyor. Yumurluşuk döretecek olup. Bun gazanan koşudurunun içindeki üstünlüklerinin biri Narjan Müzefferova diýip bir aktivistimiz vardı Amerika. Şo görgülüğünü opozisiyanın işinden gider etti. Nädik gider etti? Ne geçen Thomas ýylydyna şo görgülä hapat ýokup, şyltak atyp material etdi. Ahyrdan şo görgülü şydaman gitdi. Ýöne teredim. Şol Narjan Müzefferova şol adamyň şu kimdigini üstüne açyk gitdi. Olam näde başdy? Şo taparyklymy öz toparyny şuna inanmayan adamlar var. Şolaň birim Olga Çariyevna. Olga Çariyevna Narjan Müzefferova duýduruş berip audio mesaj urdy. Şo döwürde. Ine şu Türkmen oğullyly ýani kimdik Narjanyň üstüne hapak döküp berke, bilen Narjan hem bilen o, bu adam kim, menden näme algysy bar diýen Olga Çariyevna bu adamyň şahsiýetini açyk görýär. Häzir bolgun näme? Şul adam kontrazvedkan adamty diýem, Olga Çariyevna siz ýargysyny görýär. Üstüne telefon nomerundan berýär şul adamyň. Hemme dallary häzir bizde bar. Şul adam aradaky maglumatlar şu New Yorkyň haýsy raýonunda ýaşaýar, näme iş bilen meşgullanýar, haçan göçüp gelipdir, haýsy aýal maşgulalaryna gatnaşyk saklaýar, Türkmenistanyny niýeden göçüp gaýdypdyr, şuň bar pohuny, bar neberesine şeňde şuň öz ýanyna adamlar açdy. Indi bulan hamala gizlenip gezmelmişin, hamala bu yüzünü görkezmäne tökme atmalmışın, hiç kim bilmeliymişin, bilinmediydi. Biz hemme zady bildik. Indi biz ýene bir zady bildik. Ödem ne häzir, indi bir kartyny häzir açyp oýnamaly boldy. Bulan ne hiç erkitjek ýeri ýok. Sebäbi biz häzir adwokatlar bilen maslahatlaşyp gördük. Ne şul adam hamala rejimden gelýänmişin, şoň üçin yüzünü görkezden okmuşyn. Ýöne beýlek tarapdanam islendiği adama islendi kapağını jokmuşyn. On adynam tutmalyamşyn, hakykatını yüzüne görkezmeliyamşyn, sebäbi rejimden gorkýamşyn. Rejimden gorkýanlygy sebäplen bu yüzünü açmak bolan okmuşyn. Emma özi adamlaň etmediği işini etdi diýip görkezjek, dörjäp bir helçejik şunlar jinnek ýaly bir zat tapsa, şonu çiýişirip senden dönüp ýatacak, senden hoplar monster ýatacak. Emma özi jogap berjek gel. Özi aýplanma bilir ýani aýplamasyna jogap berjek gel. Olar ýaly adam hereket edýän bolsa, olar ýaly adamyň öz şahsiýetini gizlemäge haky ýok. Haky ýok. Sebäp ol adam kanuny bozup, häzir jinayetçilik nemesine geçdi. Zonasyna geçdi. Häzir jinayetçilik jinayet edip otur ol adam. Adamlara çökmet atyp, etmediklerini etdi diýip, bolmadyklarını bollu diýip, ýoklarını bar edip, senden dönüp ýasap. Ine diýen zady näme? Ýene ýöne koy masal getireyim. Şul adam yan kaýdyşym ýaly maňa töhmet atan şu geçenki soňky gepleşinde 25-nji maýda men üstüme töhmet daryn atyp o gepleşiňem 80%-ni maňa bagşlady. 20% ýaly bölegini beýleki opozisiýanyň liderleri bagşlady. Şu taýda hamala teredim. Hamala men Azatlyk radiýasyndan 2013-nji ýylda işden gidemden soň men ortaýda gatnaşmyşym. Öýdem aýdýa Allah Murat Rahimow diye Facebook tahypasyna hem beýleki sosial tahypalaryna diye tomoş edýän adamlar näme üçin ortaýatyň raýatlarymyşyn. Şo taýda ortaýat bilen bu diye gizli murluklar bilen sebäbi diye sebäbi bar diýip şoň üçin şular ýaly görkezjek bolup ine Imag One diýen bir saýtda hamalany şu taýda şahsiýetler barada maglumat görkezýän saýtda ine şular ýaly bir maglumat barmyşyn. Ine Murat Rahimow hamala bula meňne sosial Facebook'daky tahypamda goýulan atmyşyn. Ine şoňa tomoş edýänlerem ortaýatda Moskwada tomoş edýän bir giden meň bilen hammatdaşlyk edýän adamlarmyşyn. Gizli ýollar bilen. Ýani hem şundur men Moskwada ortaýatda populýarmyşyn. Indi heredin şul men adam diýip görkezjek bolýar. Ine şu meň tahypam görkezende çykýan maglumat diýip görkezjek bolýar. Emma şu taýdaky avatara heredin. Şu meňki däl. İkinciden men hiç sosial ulgamlardaky adam kirillik bilen ýazylan ok. Men adam hemme ýerde latin harflary bilen ýazylýar.
statistika görkezlerine de Kiril hatlar bilen çakan ok. Statistika görkezlerine de hokman Latin harfler bilen çakya. Bu näme dipdir? Murad Rahimov dip birini tapypdyr Orsiýetden. Şo aradaky statistikany häzir ne şu saýta salypdyr da şonu görkezýär. Üstesine de aýdýar, Anatlyk radiosundan işden çykandan soň diýär, Moskwa diýen Orsiýede gatnap durupdyr diýär. Orsiýeden hem diýär, Sankt-Peterburg şäheriniň daşynda ýerleşýän Olgine diýen bir pasiolokda bir owoda Kamala şo taýda kiber hüjümler bilen, kiber işpiyonluk bilen, razvedka bilen meşgul bolan ýani bir edara barmyşyn. Ana men şol Olgina diýen pasiologyň plan köşesiniň plan jaýyna ýerleşýän edara gatnapmyşym. Ine şonum diýe men sen diýe IP adresini üstü bilen tapdym diýe. Sen bu taýda näme işläp berýärsiň? Sen o taýda kimler bilen duşup berýärsiň diýip öz gepleşiginde maňa güni şu agentlerle hyzmatdaşlyk edýän adam hökmünde aýplama bildirýär. Indi men sonra berýär. Ýa-ni türkmen ogly. Güni inni kefirimde çykdy, şo faktlaryň görköz. Men IP adresimi görköz. Haçan men Orsiýede gidipdirin, onam görköz. Men haçan uğrapdyrin şu taýdan Çehiýeden, haçan barypdyrin, nirik düşüpdirin. Ondan birinji gedek nirik barypdyrin, ikinji gedek nirik barypdyrin. Eger sen tehnologiýa şoňa mümkinçilik görýän bolsaň, onu sen bilmeli. Men iň bolmanda haçan şu taýdan uçup şo taýyp barandygymy sen görkezip bil. Şo diýän wagtlar görköz. Orsiýediň territoriýasyna haçan men aýak tekipdirin. Men häzir aýtjak däl. Men soňky 20 ýylyň dowamynda men Orsiýede näçe gedek baryp bildim. Men onu aýtjak däl. Ýöne sen häzir çykyş et, şonam subut et. Şonu şu taýda subut etmesen, sen häzir başga ýerde subut edýän. Özüm inni sen beýden bolup, ýüzüňi gillap adamlara töhmet atmak, işini sen uzak dowam etdirip bilmeýän, sebebi ýuridik tarapdan sen oňa hakyň ýok. Kanun tarapdan inni sen ýüzüňi gillemäge hakyň ýok, sen sebebi sen häzir jenaýat etdiň. Sen häzir bir giden Jenaýat kodeksiniň maddalaryny bozdun. Amerikan kanunyna görä-de, Ýewropa kanunyna görä-de. Indi sen jenaýatçy ýokmy, ýüzüňi gillemäge hakyň ýok. Ýakyn wagtlarda sen ähli pokuň açylýar, sen şahsyýetiňe açylýar, sen neberäňe sen açylýar. Gitjek ýerim ýok. Men oňa ýöne detallaryny aýdyp oturjak-da. Ýöne adamlar bilsin ýan. Ine şunçulary ýaladym. Hiç ýyly subutnamasyz bular hapa dökmeli. Soňra biz özümizi aklamaly. Indi şol ýanky Narjan Muzafferowaň getiren subutnamasy bar şoň ine Olga Çary bilen maglumat alyşyp üstüne açan zatlar bar. Şondan soň bu näme diýär? Indi türkmen ogul diýilýän. Narjanyň öýüne jaňa diýär da aýdýar. Sen indi men barada bir zat diýsen, öýle Narjanyň üstüne näçe aýlap papa döküp gelýär. Soň Narjan bir ýerde bir gepleşiginde agdady bu adyny bolýyn. Sen niýe meň nadym tutsaň öýüňe baryp diýär, tutuş maşgalaryň paltalaryny ip şoňa haýwadat diýär. Onum Narjanyň öz dilinden eşitdim. Narjan üstüne ene şu taýda şo barada gurrun edýär. Şu taýda ene türkmen ogulunyň gurrun edýär. Суддя. Biz ertirden уже report yazdık polisiýa, sebäbi o maňa gaty kän ugrażat etdi. Meniň maşgalamy ýok edýän diýdi. Owa hemme maňa eden ugrozalary hemmesi bar. Yazgysy bilen, sesi bilen, owa hemme zady bar. Owa ýöne men ýene de aýdýan. Meniň biz bu gürrünleri 4 aydan beri bu yazılar mende dur. Mende 4 aydan beri bu yazılar dur. Neçe gezek bu nemeni çıkardı. Neçe videolar çıktı. Sesimi çıkarmadım. Dumylardım. Puz neme diysengizler şonu diysin dedim. Ama yöne şu gezek men nem için onu hazır ayda otirin. Sebebi Ola Çarıyevna menin sesimi şu tak beriptir şu adama. Ola normal adamı. Onu o hakta maňa iyi berýär. O hakta maňa iyi berýär. Men hakta ona iyi berýär. Görüşüňe diýäli, Olga Çarıyevna da şu taýdan öz boluşdy bir adam satmak ýaly bir zat meşhurdan ýa. Şo ýanky diýilýän türkmen ogul diýilýän kontrazetga işleýän hakynlara Narjana maglumat berýär. Ödem hemme danlary bilen şoň telefon nomeryna çendi Narjana berip otyr. Ödem häzir bolýar. Narjanyň oňa ýiberýän maglumatyny oňa ýetirip otyr. Ne bu Narjanyň öz aýdyp oturanda. Indi ödüňiz baha beriň da şu saparyp pim toporunda bolup berýän datlar şu datlar.
Indi sözüne şey batış görkep ahir soňgy şu geçen ýylyň güýdünne näme üçin narjan gitdi. Şol adamyň eden batışlarynyň netijesini indi bu näme etjek bolýar? Indi bu bilen kanagatlanman şu Taparyklymow konkurent görýän kimdir biri bar bolsa, şon kimdir şu Taparyklymow konkurent etip hataplayan kimdir biri bar bolsa, indi şonu garalamaly, şonu aradan çykarmaly. Şolary opozisiýon işlerini çetleşdirmeli, şolaryň fiýetini çykartmaly. Şol tanda şolaryň içinde menem bar. Näme üçin? Sebäbi men ilkinjilen biri bolup geçen tomuz Taparyklymow ähli pokuny ýüzüne batan adam. Soňam duýduruş berdim. Men täkdiňe başlangyjy diýdim, men täk ferit görürüm. Olar bir köşeşen ýaletdi, iňolmana Taparyklymow köşeşen ýaletdi, ýöne de ona oda düşüp başladylar. Indi bu näme diýär? Taparyklymow indi göni maňa öýde diýen nokta, bu ýanky şuny türkmen owullylan, ýöne kuşgurýan mahlugyny maňa kuşgurup, ýürüýte gepleşik ýatatdyrýar. Ne şol maňa 20 ýaşynda ýatatdyryp ony mundan ozal Taparyklymow şoň gepleşiklerini, maňa diýen hüjümlerini öz kanalyna goýýan däldir. Emma şu edek hedil edip bolar, öz kanalyna da goýdular. Halmra Söýüňem kanalyna goýýarlar, türkmen owulunyň öz kanalyna da aýak aldygyna. Ol gepleşiňem ýan gaýdyşym ýaly 80% boloy, maňa garşy gönükdirler. Bular näme birden oda düşdiler? Men şularyň ýene de gaýtalaýar. Men şularyň adyny soňky wagtlar asla tutamok. Şu geçen ýylyň awgustynda eden soňky çykyşymdan bäri men bulara bagşlap hiç ýyl gepleşip ýa analiz berip şularyň öýlerim näçe pohu bar? Ýöne bolýar. Indi bular Hudaý ropdur diýip men şulary öz gününe goýjak bolýan, ony ýöne olar bizi günüme de goýýan. Her gepleşiklerini ya men adyma ýetaklaýyn näme edip goýýarlar, ya beýlik opozisiýany giderler. Özüňden bilser, şu soňky gepleşiginde adyny tanak geçýän adamlar kim? Ine şu türkmen owully diýen kimiň adyny tanak geçýär? Ýetadana maňa hüjüm etdi. Soňam Kakam Ratadyrov, Murat Gurbanow, Akgül Tapar, hem Muhammed Diýeji. Bular kimler? Şu ýanky birleşen demokratik geňeş diýilýän, şu opozisiýan geňeşiniň birleşen geňeşiniň ilkinji düýümini tutanlar bolup durýar. Näme üçin geldik ýa ýetiň adyny tutanok? Ya näme üçin Şemenören adyny tutanok? Ya Döwlet Baýhanyň adyny tutanok? Ya Nurmehmet Hanamowyň adyny tutanok? Näme olaryň adyny tutar ýaly olara güne aýplama bildirer ýaly hiç zat ýokmy? Elbetde bar. Näme üçin men Şatlyk Şyhypdan interwýu alyp, Şatlyk Şyhypy burçaga kyn sorawlar berýän bolyn, hamala bula reklam etmek üçin Şatlyk Şyhyp ýaly mehemen adamtyň men reklam edýämşin, diýmek men özüm hem şoňla hyzmatdaşlyk edýämşin. Näme üçin özüm jurnalist ataplap beren, o Germaniýadaky o jurnalistiň o Şatlyk Şyhypy iýligi derli ana aralarda öz kanalyna çykaryp reklam etdi. Hiç ýyl kyn soraw bermän reklam etdi. Näme üçin oňa adyny tutanok? Näme üçin oňa ýanky ýaly mümkinlik bildiren ok? Sen bu bilen hyzmatdaşlyk edýän bolaýmy? Sen mehemen agyndy bolaýmy diýip. Ýok. Gaýta türkmen owuly şu barada maňa aýplama bildirýär. Özüni ýanky jurnalist ataplap beren ol mahlugam ýanky nemeden çykyp türkmen owulyny gollaýar. He, dogry aýdýan diýip gaýta bugan gizleýär. Onu şu Şatlyk Şyhypdan interwýu alýan isleýän adam mehemen agyndy bolsa, onda senem bolmaly. Senem onu agynt bolýan. Ýok, oňa buňa degmeli. Görýärmi? Näme üçin? Nähil oýun alyp barylýar? Opozisiýa birleşmeginiň öňüni almaly. Kim şu opozisiýa birleşmeginiň öňüni alýan bolsa şolaryň dosty. Opozisiýa birleşmeginiň öňüni almak üçin häzir hereket edýänlerin içinde kim bar? Ýanky şol Germaniýadaky özüni jurnalist diýip atlandyran jurnalistim bar. Gellik ýary defem bar. Taparyklymow bar. Nurmehmet Hanamow bar. Şemenöre de bar. Şolaryň bary ana şolar bir de hüjüm edip oturanlar. Şu opozisiýa birleşmeginiň öňüni aljak bolýanlar. Ondan olan poku nähil poku bar bolaýsyn, o poku agdamallar. Türkmen owul diýilýän özüni adalatyň tarapdary hökmüne görkezjek bolýar. Sen adalatyň tarapdary bolsaň, onda olan pokun näme üçin hiç ýasan agdanok? Olarda poku ýokmy? Bizde orada ýoklady bar edip görkezjek bolýar. Ýoklady bar edip, özüňden toslap, hamala men ona ortaýda gatnamışym. Hamala men ortaýda narazy etgäsli hyzmatdaşlyk edýänmişim. Sende de hemme maglumatlar barmyşyn. Gel maglumatyny alyp gelýän ama göçünjekler goýursyň, ýüzüňe görkezip bilen ok, fakta görkezip bilen ok, özüňe poňyp ýanky sosial teýetlerdäki adam başga biriniň adyny goýup men ýaly edip görkezjek bolýan. Otada avataratan başga, adynyň ýazyşan başga. Özüm diýär Amerika hüjüm edipdir diýen, kontakt diýen tahypatynda. Şo taýda bir aýyň dowamynda şeýdip häzir men täzeden feretip geçýän. Şo görkezýär, görünürki hiç material şeýdip taklap görkezip bilen nädir?
Men soňky bir aýyň dowamynda şoňsa görkezine tahypatynyň emme jep iderlap çykdym. Öýe tahypamdaky materiallar. Şu taýda Amerikada işli ýekeje material bar eken. Bir aýyň dowamynda. Emma materiallyň aglawaty ortaýetdäki problemlara bagyşlanan. Emma şu taýda ekranda görkezinde näde? Ekran saklanok. Aýlaya da näseredin diýe ýöne Amerikan tasdikneme tankitlar götür. Ýere sokup otyr ortaýet bar diýiş adam diýenokdy. Hem bir at çersen aýdýa. Oň şunam jogap berer. Şu toslamaň üçin sebäbi men şu materiallarymyň çetli olsa kontaktda goýulan materiallar. Teňem gepleşigeden ýanky günüň dur. Şu günler haýsy material köp bolupdyr? Ortaýetde tankitleýän materialym köp bolupdyr ýa Amerikan. Onam özünden toslap otyr. Başga da bir giden toslamalar bar. Daýdy Murat Düşemow agent edip goýdy. Ol men ýanky interview bolan geçen ýylyň Thompsonda döwlet diýip Türkmenistanyň içinden birinden interview aldım. Onam agent edip goýdy. Olam diýe Daşowdan ýa gelin ýa komandirovka ýanky göçüp gelen Aşgabatda gelen mehemeşlikden biri şu diýip adyna maýdan bolýar. Ona men taksut etmeli bolarsyň. Ýöne şey diýip, diýeniňe diýip, edeniňe diýip, ýok kapaň döküýip, jogapkärçilik çekmän oturup bolýandyr diýen bolsaň, bu taý Türkmenistan näl? Türkmenistan edip bolýandyr. Diktator rejiminiň taýatyny agent bolup şatlyk şyhy ýaly bolup işleteň ana. Sen özüňem şu taýda işlän bolsaň, onu edip bilersiň. Ana şatlyk şyhy islendik adam üstünden islendik kapasyny döküp otyr, ona şäherde görüp bolanok. Emma sen Amerikanyň Birleşen Ştatlary diýilen ýaly demokratik ýurtda ýaşap otyrsyň. Şeýle dämi? O taýda da kanunlar barur işleýär. Şeýle dämi? O taýda da kanunyň bir goýýanjy çäkleri bar. Sen haçan sen düzgün bolýan, haçan sen düzgün kanunyň çägininden çykýan, haçan sen jogap bermeli. O taý Türkmenistan däl. Gadyrdan Türkmen ogly. Sen oturan ýeriň Türkmenistan däl. Sen belki Türkmenistanyň rejiminiň bakfydine şeýle edýänsiň. Biziň opozisiýamyň birleşmegini öňüne aljak bolup. Ýöne Amerikada oturup, bu işini uzak dowam etdirip bilmersiň. Şoň üçin käbirler aýtdy, ay borlay iti ýürer kerwene geçer diýile üferme şoňa diýdiler da, maňa şeý diýip maslahat berenlerem boldy. Ýok. Inni. Çydamlyk etmegiň döwrü geçdi. Inni kanunyň öňünde jogap bermek döwrü geldi. Onam ýakyn wagtlarda näde edilýändigini görersiňiz. Inni siz şeý diýip eliňizde gana goýap, adamdan gana galjaksyňyz bolýan. Ýok, bu daşary ýurtda bu zatlaryň edi bilmerin. Eger maňa aýplama bildirjek bolsaňyz, näme aýplamaňyz bolsa gelin, ine şu taýda, ýa-da suwda berin. Beriňine suwda. Ine öýüň aýdyp otyrsyň. Meni näme aýplajak bolýar? Taparyklymy diýär, sen töhmet atdyň, ogur diýdiň, jümrü diýip görkezjek boldun, näme etdiň? Näme ol bildirilýän aýplamalar men toslap tapdym. O ýok zatlarmy? Ine men görkedeýin. Ine dekdün Taparyklymy ýanky kanalyna goýulan ýanky gepleşiňe aşagyna hememne Türkmen oglunyň öz kanalyna goýulan ýanky gepleşiň aşagyna Taparyklymy toporundan geçen ýyl gaýdan, ýüze grup gaýdan käbir oglan gyzlar komentar ýazylar. Ine şu taýda şu komentariýany ýazanam oglanam şu Taparyklymy toporundan gaýdan bu oglan özüni gizläp ýören, bu batyr. Ine şu taýda göni soraw berýär. Türkmen oglunyna göni soraw berýär. Ine agam diýär, senden ýekeje zat haýyş etjek diýär. Taparyklymyňdan soramaly soraw. Sen bilen interview geçiren jaýynyň bahasy näçe? Beýdimek bilen näme ýany ýakyn Türkmen ogly Taparyklymy bilen interview geçirenne, töhfetdeşlik geçirenne Taparyklymy bir kaşan jaýynyň içinde oturýar. O godan jaýynyň içinde. Batyram bilýär bu jaýyň kime degişildigini. Şonu soň şunu diýär, sen bilen interview geçiren jaýynyň bahasy näçe? Sebäbi şu jaý Taparyklymyň özüne degişil jaý. Ana batyryň berýän maglumatyna görä biz ögründik diýär batyr. Bu zatlar bilip aýdýar olam. Näde gadanny diýär şopuli. Eger Türkmenistanyň daşyna iki elini burnuna sokup gaýdan bolsa öýde aýdy şey aly Taparyklymy. O näde o taýda daşary ýurda çykyp ýanky jaý gurup bildi. Öýdem hiç ýerde işleýän okşal adam. Eger işleýän bolsa, eger gigirdejek adam bolsa daşary ýurda çykyp görkezsin. Nirde işleýändigini näçe aýlyk gadanany. Başga hiç zat gerek däl ýa-ni. Indi ýene bir soraw berýär. Sebäbi ýa-ni bilen Türkmen ogly ýanky Taparyklymy her hili gorajak bolup görýär. Batyram aýdýar, bolýar diýär. Eger diýär janym tenim bilen iklimilaryň goragyna çykdym diýän bolsaň onu öz etseň diýär. Soňuna utanmasaň bolýar. Iklimiň ately hakynda da bilýänsiň onu hä diýär. Iklimiň mehmanhanasy bar daşary ýurtlarda. Ene bu oglanlar
Şonatlary bilip ýanky toparyň içinden gaýdanyna oglanyň biri. Şwesiýada onda diýär, iklimyň atyely hakynda da bilýänsiň onda, ha? Yer emlaklerini bilýänsiň. Bir Baltikadaky emlaklerini bilýänmi? Şwesiýadaky offshorelaryň kömegi bilen nalogdan gaçyp ýören guramalaryny bilýänsiň. Iklimler illüstrasiýa etjek diýip gıygıryanırlar. İlk illüstrasiýany özlerinden başlap emlaklerini deklarirat etsinler. Pul üçin hallan atyşyny ödüm göremsoň bu sorawlaryň diýe jogabyny bilmeden ananmak gaty kyn diýe. Ine şu pul üçin hallan atyp ýörenligi üçin men şol adamdan gaýtdym diýe ýüde gurup. Şol atlary öwrenip gaýdan oglan gaýdylar başa taýdy. Indi bu sözüne yine bir şondan Saparyklyň geçen ýyl toparynyň gaýdandan yine biri Bayram Allalyw hem Türkmen oglunyň ýanky videosynyň açanyna yine olan bir kommentary ýalypdyr. Ödüňi gurt hataplayan şagallar diýär. Ödüni gurt hataplayan şagallar diýip Türkmen ogluny hem şoň toparynaklara ýüzden ýa tökmetçilere. Men barada aýdanlaryň suwutnamasy bar bolsa janly ýaýyn edin. Men de geleýin, görkezim halka her kim görsün biz de göreli. Sizin eýäňiz Saparyklyň 3 milyon dollar baha kesip bu işi bazarlyk eden ödi. Inni öz kelleýärde dizayner edýäňiz. Şurada men bir zady belirlejek. Şu 3 milyon dollary diye baha kesip bazarlyk eden Saparyklyň ödi diýmek bilen näme diye şol Türkmenistanyň resmiýleri bilen feodallaşak bolup bir identiýnanşy bar. Ýanky biz opozisiýon işimizi betedeli. Ýöne bir de 3 milyon dollar pul töleýän diýilen ýaly teklibiň şaýady şu Bayram Allalyw. Inni her hakykat bilen şaýatlar bilen sizin kezzap ağa iniň bilen halkyň öňünde janly ýaýynla ýüzleşmäge taýýar bir. Kezzap sürüsü kezzaplyk bilen ýol aljak bolýaňyz diýip Bayram Allalyw ýaly. Şol olanlar şu taýda Saparyklyň toparynda az wagtlyk bolanyny eýýän şol adamyň nähili prinsip boýunça işleýändigine şoň hapatyna düşünüp şondan ýüze gurup gaýdýarlar. Pulu tutuş opozisiýa öýde alyp barýan opozisiýon işini satmagy taýyn bolup şo barada da Türkmenistanyň ilçetine teklip edýär bayramyň üstü bilen şol oglanyň üstü bilen. Ine şo baradaky Nowatdaky nemäni häzir men eşitdirem ýene bir subutnamany. Innaýdy Türkmen oglunyň baňa bildirýän ýan kaýjym ýaly aýplamalaryny birem sen niýe Saparyklyň mufadiýa ogurlukda aýplamany. Hamala men geçen gepleşigimde internetiň täzelik saýtlarynyň birinden şu maglumaty görkezdim. Bu maglumat hakykatdan hem Saparyklyň mufarada bu maglumat Central Asia Org diýen internet saýtyna heniden dur. Şu taýda da şu Türkmenistanyň Owozluk ministriniň odalky ornwatary Saparyklyň hakyna gurrun edýär. Saparyklyň Türkmenistandan gaçyk gaýdanlygy 1996-njy ýylda Türkiýeге gelendigi. Türkiýede 96-njy ýylyň iýulunda wagtlaryň tutsak edilendigini, şo ýanky maliýe owurlugyny, oňa bildirilýän owurlugyn 1,5 milyon dollardan hem gowrak pul owurlugy. Ondan haýsy firma bilen şoň dakylynyň bolanlygyny şu taýda görkezilýär. Ondan soň şol ol kontrakta kim bol çekipdir? Şo vice premier Baba Kuliýew bol çekipdir. Iklim hem öz günäsini boyun almanlar. Indi men şu datlary şeýtanak geçdim. Indi şolaýdy hawatin niýe şu taýdaky ýöne bir boş maglumat görkezdim. Ol boş maglumat bolsa bu täzelikde dur bolýar. Ýöne boş maglumat bolsa onu Türkmenistanyň baş prokuraturasy näme üçin maňa garşy pul ugurlugyna hiç ýyly jenaýet işini goýup peşsat etmeli. Yani hem şunu aydaly Muhammed diýjä garşy Türkmenistanyň prokuraturasy hiç ýyl jenaýet işini goýup ine şonu görkezip bilen okşaýdy. Ya Murat Urwanov barada. Han bar bolsa görkezdim. Emma side garşy Saparyklyň. Side garşy Türkmenistanyň baş prokuraturasynyň goýulgan jenaýet işi baradaky dokument biziň elimizde dur şoň nutgasyny. Onam siziň ödüňiz hem ine geçen ýylyň 20-nji ýylyň dekabrynda eden bir çykyşyňyzda şeýdip ekrana görkezdiňiz. On tutuş halk bilýär ol goýulan jenaýet işini. Ýöne näme diýär sary tok taman teşer öýde aýbyny öýde açar diýilşi ýaly şol goýulan jenaýet işiniň ýa protokoluny siz öýdüňiz görkezdiňiz. Ine şu taýda dur. Ine şu Türkmenistanyň baş prokuraturasynyň 1996-njy ýylyň 10-njy maýynda
çıkaran kararı golgan cinayet işi ine şu taýda görkezlen şu taýda ine şolom şun esasynda ýanky täzelip ine şu täzeligem şu golgan cinayet işiniň esasynda berilýär şu maglumatom inni bula aýtmagy mümkin biz taparyklyma aýtmagy mümkin ol ýöne toslanyp tapylanda atdy bolýa toslanyp tapypdyr şonu baş prokuratura post toslap tapypdyr ýöne şonu siz suud edip biljekmi şoň toslanyp tapylandygyny ya şu cinayet işinin yatırılanını görkedim. Bolya, indi size karşı toslanyp tapylan bolsa, siz şoňa karşı şikayet edin, ýeri getmeli bolsa, to şonu suud edin. Ýöne şol maglumat barmy? Cinayet işinin gozulanyny hakynda maglumat barmy? Maglumat bar. Biz şonu berip bilýäsmi? Berip bilýäs. Bize karşı gozulan cinayet iş barsa görkedim. Düşünýärmi? Şoň üçin bunu bizim halk bilen paýlaşmaga hakym borjumuz var, hakymyz var. Üstesine de inni şo diýe ýanky ogurluk etmendir diýe. Üstesine özi ýaňy ýakyn şo dekabrda eden bir çykyşynda özi birin tanak geçdi. Şol Awdukuliýewiň döwründe Awdukuliýew häkimiýetinden çekilen wagty opozisiýa goşulan bolup taparyklyň özi Türkmenistanyň içinden birden pul çykaranlygyny özi gurrun berdi geçen ýylyň dekabr aýynda. Onuň üstesine Awdaga ölmedinden ýoň hasyň Saparyklyň bilen alşan hatlarynyň esasynda ýürüýte bir kitap ýazdy. Bu kitabyň belli bir bölegine de giýerildi. Ýanky 2 ýyl hökümetde 13 ýyl opozisiýa dedi. Ýöne şo kitabyny ýazmadan ozul Awdaga bilen men özüm radioda işleýärkem, Azatlyk radiosynda men habarlaşyp durdum. Ondan derli interwýu ýazdım. Men Awdaga bilen bir näçe ýyl buluşdum. Şonu şo kitabyna giýeriljek belli bir bölegini ýem öňünden ente kitap çap edilmäkä, neşir edilmäkä, maňa diýerdi käbir eginleşlerine diýerdi. Şol Awdaga iýberen şol hatynyň şol taýýarlanan neme ýanky işiniň belli bir bölegi heniden menne durur. Ol şo bölegi ýanky gurrun edilýän kitaba giýerildi, giýerilmedi men häzir ýadymda ýok. Ýöne ol internetde doldur, biziň elimizde de bar. Şonu Awdaga özi ýürüýte düzdü. Olam näme esasynda düzdülen? Awdaga şo taýda Azatlyk radiosynda işleýärkä, 96-njy ýylda Azatlyk radiosynda 96-97-nji ýyllarda işletdi Azatlyk radiosynda Awdaga özi Awdukuliýew. Şol Saparyklyň şo döwürde Türkiýede izolýatora salanlaryna şoňa kömek edip, şu meseleni gozap, şo Saparyklyňdan opozisiýoner ýasap, opozisiýoner däl adamdan, şo taýdan aýyplama, birgiden ugurlukda aýyplama bildirilip gaçyk gaýdan adamdan, ýöne şol adama nigsa agyryp, şonu halat etmek üçin birgiden guramalar ayağa galdyran Awdukuliýew boldy. Şolaň biri Awdukuliýew boldy. Öýdem Saparyklyň şo taýda şu izolýatorda oturan ýerinden ýylgy derli hat ýazyp, faksyň üstü bilen, şo taýdan faksyň üstü bilen hatam geçirmek bolýan eken. Şol Awdukuliýew radiýanyň içine Awdukuliýew faks uradyp haýyş edýär. Maňa kömek et, elimden gelen dady et diýip, menini Türkmenistana uratjak bolýarlar näme diýip. Şolunny Awdukuliýew özüniň şo ýanky ýatlamalar kitabynda şol alşylan hatlaram birin analizlep şonu ýürüýte taýýarlap şol kitaba girecek diýdi. Ýanky aýşmýar giýirmediň heni bilemok ýöne maňa diýeren öýde eginleşlerini de şoň bir bölegini iýerdi. Ene men şondan bir ýöne böleg okap bereyim. Awdukuliýew näme ýadyýar? Saparyklyň uğurlugy barada, Saparyklyň şahsiýeti barada. Şol alşylan hatlaň etadynda. Ene şo hatlaň birinde ene şu taýda görüşüňiz ýaly şu hatlar Saparyklyň şu ýazlanlar Awdukuliýew tarapyndan ýazlan. Awdukuliýew Saparyklyň orçy bir bölegi orçy, bir bölegi türkmençe häýäbi Saparyklyň bilen alşylan hatlar türkmençe bolan soň köp bölegi ony türkmençe de goýupdyr. Indi Awdukuliýew şu taýda Saparyklyň hakynda ýatlamasyna şoň bir ýydragyna bir hata analiz berýär. Olam Saparyklyň tarapyndan şo döwürde 96-njy ýylda ýazılan bir hatlan biri. Indi şo hatda şu hat ýanky Saparyklyň öz eli bilen ýazylan hat, faks bilen iýerilen hat. Ine şu taýda Awdukuliýew şu hatym bilen size bolan hormatum we salamlarymı gönderýär. Ine şu hatyň ýydragyna şey diýär. Türk döwletiniň meni iyi berjekleri metemelim belli boldy diýär. Türkmenistana iyi berjekleri metemelim belli boldy. Diňe Birleşmiş Milletler guramalary baskı yapıp saklap bilmese başga çare ýok. Ýöne türkler
olaryň bir äs gerip durmaýanyny görünýär. Ýöne türkleňem diýe olary äs gerip durmaýanyny görünýär. Haýsydyr bir ýol bilen döwlete basky yapylmasa iş işten geçenemeň diýär. Haýsy gün iyi berse iyi beräýmeli. Belki de şu hasside yeter yetmedi gitmegi mümkin diýär. 5-nji gün Birleşen Milletler Guramasynyň wekili gelip siyasat sığınma hakkında anketa doldurdy. Men siyasata degişli yerlerimi soraşdyryp işten aýrylmagymyň sebäbini soradylar diýär. Birleşen Milletler Guramasynyň wekilleri barıp şu soraglary beripdir. Näme siz işten aýrylyňyz diýip. Buňa men niýe şeýle jogap berdim diýär. Teredin şuda hakykati dol aýdýam şu tarapyma. Şeýle jogap berdim diýär. İşten kenbe provokasyon kompromaty döwlet agdarmak taýýarlyklaryna opozisiýany maliýe destek bermek ýaly bu nälerde şu holar üçin diýdim diýär. Bu diýjek bolýanady men niýe kenbe diýär döwlet agdarlyşygyny etmek üçin opozisiýa maliýe ýardamyny berip berenlikde meni aýyplady diýdim diýär. Indi buňa garşy hakykatan bar. Men soňra bunu üstüne ýetirem. Ondan aýdýa aksioner opşestva Türkmenistana geçirilen 2 milyar rubl muğasud edici fakat deyip ulandılar diýdim. Indi şuda Abdukulif garahatlar bilen inferin şuda garahatlar Abdukulifin belligi şu hatyň arasynda şap edilen ýerinde Abdukulif öz belligini aýdýar. Ol aýdýar şu ýerde men Abdukulif öz belligimi aýplar bolýan. Adamlar ters düşünmeli ýaly. Safar Krimov 2 milyar rubly aksioner opşestva Türkistan firmasyna Melik Şarifin adyna geçiripdi. Hakykatdan hem şu pulu diýär. Safar Krimov şu pulu geçirdi. Türkmenistanyň ödüşinde däli Türkmenistanyň daşyna şular ýaly bir firma bar eken. O ýani aksioner opşestva Türkistan diýip oňam eýesi Safar Krimov'un hemşerisi Melik Şarif şoňa geçiripdir pulu. Türkmenistanyň fonduna diýip düşünäýmäň diýär awdaga ýazýar. Has dogrusu ol 2 milyar rubly özüniň Moskwadaky lider diýen kampaniýasyna geçiripdi. Şol Melik Şarifin üstü bilen hakykatan diýär Safar Krimov ýanky puly özüniň Moskwada hasawallan lider diýen kampaniýasyna geçiripdi. Bu fakta öz wagtynda men göz yumupdym. Owaram häzir onu türmeden çykartak bolýar. Bu yalan onun çıkmagyna kömek boljak bolsa boy bolsun diýipdim diýär. Görýärmi? Safar Krimov şu taýda diýär, yalan söýleýär diýär. Şop ýanky pul ogurlygyna men günäkär diýip aýdýar bolyn. Ýöne şoň yalan söýleýänini bilýän, emma men niýe şonu bir türmeden çykartan bolýar, owaram diýip diýär, men şoňa göz yumdym diýär. Ondan ýerinde näme aýdýar? Aklimowyň siyasata dahylynyň barlygy barada beýleki aýdan zatlarym yalan diýär. Ine Abdukulifin öyle aýdýar. Ine görüşüňiz ýaly awda aýdýar şol puly ogurlanlygy, daşaryk çykaranlygy 2 milyar rubl çykaranlygy hakykat diýär. Özüniň hem diýär opozisiýa dahaly ýok diýip aýdýar, awda aýdýar. Emma Safar Krimov Türkiýede izolaýatordan çykjak bolandy. Men opozisiýada özüme men hiç pul ogurlygyna dahalym ýok. Maňa galyp aýplama bildirdiler diýip o taýda görkezme berýär. Awda hatynda ýazýar. Yok yalan söýleýär diýär Safar Krimov. Pokniýe pul hakykatdan amol geçirildi diýär. Ýanky biznes partneriň üstülen soňunda özüniň Moskwada hasawalnan şirketiniň nemesine geçirildi diýip awdaga ýazýar. Inni şu maglumatlar dogrymy ýa näme dogrymy? Şonam şu dogrulygyny Safar Krimov özüniň ýaňy ýakynda dekabr aýynyň ederside görkedeýin. Dekabr aýynyň 9-uny 2020-nji ýylyň 9-njy dekabrynda diktator we diktatura garşy nädip görüşmelilen öz şakaşyna, öz kanalyna, şu kanalyň şol gepleşiňem 23 minut 55 sekundundan başlap epesli wagtlap gurrun berýär, şoň detallary bardy. Şu awdaň ýan kaýdýan zatlarynyň detallaryny öýdüp boyun alyp gurrun berýär. Şu Türkmenistanyň içinden ýanky aýdylýan puly 2 milyar rubl, olam şol döwrüň puly bilen 2,5 milyon dollardan gowrak pul eken. Bu gurrun edilýän döwrüm şu Safar Klimowyň heni şu Owojalyk ministriniň ornwatary bolup işleýän döwründe edilen zat. Gysy şolam onuň 94-nji ýylda edilen iş soňra üstsaçylýar. Bu pul ogurlygyny üstsaçylýar. Indi öýdüňiz insertdiňler häzir men şol ýanky gepleşigiň 23 minut 55 sekundundan başlap bir bölegi okap bereýin. Safar Klimowyň şu aýdanlatlaryny men sözmese şu taýdan tekst görünüşinde ýazdym. Öýdüňiz indi analiz berim şulardan
şol ýa-ni Avdo Kulifin şoňa bildirilýän aýplamasy dogrymy? Şulatlar bolupdyrmy, şo pul ogurlugy ýa bolmandyr. Saparlyk Kulifin gepleşiginiň ýa-ni ýemesine giýirmi de şo bölegini özüňde min beripdiňler. Ýöne men bu taýda Saparlyk Kulifin sözleriniň içinden artykmaş ýerlerini aýryşdyrdym. Ýa-ni böleginden şo bölegim 23 minut 55 sekundyna başlap 31 minut içinde aralykda şo ýankylatlary boýuna alyp gurrun berýär. Ne Saparlyk Kulifin şey diýär. Şo döwürde çärjegiň neft zawodyna newit ýeten okdy. 90-njy ýylyň başlarynda. Newit barmaly ýerine barman bir ýerleri aktarylýardy. Şoňa newit alyp bermek üçin Ogoýjylyk ministrligi bilen şertnama baglaşyldy. Nähereden çärjegdäki newit araçlaýjy zawoda newit ýeten ok. Şoňa diýär çärjegdäki newit zawodyna newit alyp bermek üçin olam nerden daşary ýurtdan bir ýerden. Ogoýjylyk ministrligi diýär daşary ýurtdan bir haýsy bir kompaniýa bilen şertnama baglaşdy diýär-de bu taýda şoň agdan ok. Agdan aýdan ok şol. Kim bilen şertnama baglaşypdy? Ogoýjylyk ministrligi daşary ýurtdan haýsy guranmasy, haýsy newit kompaniýasy. Haýsy döwlet kompaniýasy belli däl. Ýöne haýsydyr bir daşary ýurt kompaniýasy bilen şertnama baglaşypdyr. Newit almak üçin ýöne newit ministrligi diýär. Ogoýjylyk ministrligi şertnama baglaşýar. Näme üçin täze şu Ogoýjylyk ministrliginde işläp otyr Aklymov. Şoň bilen paspojurlyk edip bolýar. Inni men niye şonna pul geçirdim. Heredin. Öz dili bilen aýdyp otyr. Men şonna diýär daşary ýurda pul geçirdim. Orsun pul bilen geçirdim. Dollarda 2,5 milyondan gowrak pul bolýar. Şoňa gatnaşan iş adamlarynyň atlaryny aýtmaly bolsa, olardan birine Mälik Şarif diýerdiler. Ine şu Mälik Şarif diýen adamyň ady ýanky hatda geçýändir. Ýa Avdo Kulifin adyny gurrun edýän wakasynyň içinde geçýändir. Mälik Şarif'e geçirdildi diýär. Soňra o pul Saparlyk Kulifin öz ýanky firmasyna baryp ýetdi diýär. Mälik Şarif diýerdiler, ol KGB-niň agenty eken diýär. Saparlyk Kulifin özü gurrun berýär. Hamala şol ýa soň pul geçiriljeni geçirilen soň şo satypmyşyn. Onda belki Mälik Şarif'e bermeli bölegini berenlerlerden. Näme üçin satdyka ol Mälik Şarif pulun geçirilmegine ýol beripdir. Ýöne men satan şo boldy sebäbi KGB-niň agenty bolup çykdy diýär. 100% şeýle bolup çykdy diýär. Ýa-ni gurrun aýdýar şu videoda. Onun partnerleri vardı. Birine Badarov diýerdiler. Ol Odol Zampret, ýa-ni kabinet ministriniň orunbasary bolan. Üçüncüsü kim diýip sorasaňyz, üçüncüsü Avdo Kulif bolupdy. Ana şu 3 tane biznesmen men bilen şertnama baglaşdylar. Indi şu taýda Avdo Kulifin roli belli däl. Avdo Kulif şu taýda men şol işe goşulyp, men şu pul men aldım diýen ok. Saparlyk Kulifin öýde aýdan ok Avdo Kulif'a men pul geçirdim diýip. Saparlyk Kulifin öýde aýdyp otyr. Ýanky şol Mälik Şarif bilen hyzmatdaşlyk edýän. Enha şu 3 tane biznesmen men bilen şertnama baglaşdylar. Olar Avdagany öňe tutup geldiler diýär. Demek şolar başta gelenlerinde şo zat üçin feodalaşmak üçin ýanky pul çıkarmak meselesi bardy feodalaşmak üçin Avdagany öňe tutup geldiler. Avdaga haýyş edipdir da. Avdaga da maňa diýär kömek etçilere diýip geldi diýär. Ol biz Moskwada Türkmenistan fondu diýip fond döretdik diýdi. Ol wagtlar hiç şeýle opozisiýa diýilýän zat ýokdy, hiç şeýle gep gurrunam ýokdy. Ondan biz şol kontrakta gol çekişdik. Gol çekimizde de öýdara gurulýaşdyk. Sebäbi newit gaz, sebäbi newit biziň Ogoýjylyk ministrligimizde degişli zat däldi. Ol işler newit gaz ministrliginiň üstü bilen edilmeli diýip gönüp boyun alyp otyr. Teredin. Eger Türkmenistanyna newit ýetmeýän bolsa, Türkmenistanyň newit gaýtadan işleýän çärjegdäki newit zawodyna o aradaky kontraktda diňe bir ministrlik gol çekip bilen newit gaz ministrligi newit gaz sewdasyna jogap berýär. Ogoýjylyk ministrliginiň işi bolmaly. Olar näme diýen newit gaz ministrligine onu pul geçirip şolar ýaly ogurlyk bilen meşgul bolanjak adam tapmandyrlady. Saparlyk öz wezipesinden hyýanatçylyk peýdalanyp, ýa-ni ministriň orunbasary bolup otyr Ogoýjylyk ministrligine Saparlyk öz teklip edýär. Bolýan men şo pul geçireýin, ýa newit hamala biz newit aljak diýip geçireldi. Şoň üçin olay diýär, näme üçin men ýanyma geldiler sebäbi diýär, men şola ýa-ni hyýaly makinany edip bilýän adam hökümden meni tapdylar diýär. Indi bular aýdýar, şo Türkmenistanyň fondu diýip fond döretdik Moskwada diýär. Indi şoňa kömek diýip geçir diýen ýaly diýerler, ýöne şo Türkmenistanyň fondu diýilýän fonda geçen ok pul. Seredin ol wagtlar hiç şeýle opozisiýa diýilýän zat ýokdy, hiç gep gurrunam ýokdy. Ondan biz diýär şo kontrakta gol çekişdik. Gol çekimizde de öýdara gurulýaşdyk diýär. Sebäbi newit gaz, sebäbi newit biziň Ogoýjylyk ministrligimizde degişli zat däldi. Ol işler newit gaz ministrliginiň üstünden edilmeli. Ýöne ol puly beýlekler geçirip bilen okdy.
Näme ol pul Newit gaz ministerligi geçirip bilen eger Newit gaz almak meselesi bardy, gurrun var ýany bolsa. Ýok sebäbi ol owurluk pulam ýa-ni Newit gaz ministerligi üstünden çykaryp bilmän owgojuluk ministerligi üstünden çykarýarlar. Biz bolsa ol puly geçirip bilýärdik diýär. Taparyklyň bu aýdýar. Bilim diýär şolar ýaly mümkinçiligimiz bardy diýär. Şu tagy kaçatıyor sokonokta bizim şolar ýaly owurluk etmäge, döwlet puluny owurlamaga mümkinçiligimiz bardy diýip şo tagy sokdum. Şoňusy ýetdi. Indi diýär, şonna biz diýär şu işi hiç kime aýtmaly däl, bu gizliň bolmaly diýişip elge tutuşdyk, alalaşdyk welin. Şondan bir aýta göre geçen soň beni işden aýyrdylar. Görýärmi? Şu ýanky owurluk baradaky gizliň, şo pul çykarmak baradaky gizliň gelinen alalaşyp owurluk bolanlygy üçin kanun bozmaklygyň, kanunyň şägerinden çypganlygy üçin bular aýdýar. Şu gizliň alalaşygy biz öz aramyzda gizliň taklamaly, bunu hiç kime ýetirmeli diýip bolýan. Kimdir biri içimizde bizim gelen alalaşygymyň nämämidi bolup durdy diýär, sözüni bolup şu satypdyr diýär, bizim eden şu işimiz. Soňra men niýe bir aýdan soň diýär, işden aýryldylar. İşden aýrylan günümiň ertesi meni KGB-niň başlygy Tapar Feýidow öz kabinetine çağırdy. Onuň birinji görkezden zady ýanky gol çekilen kagaz boldy diýär. Ol kagazyň bir tarapynyň kopýasy şu wagtda men sandygymda bar. Onu men soň bir gün size görkezlerim diýär. Ýanky gepleşigimde aýdýar. Şo wagt görkezden şol hiç kime aýtmaly dälligden kagazymyzy Tapar Feýidow men ýüzüme bastı diýär şeýdi. Ol şu sen golummy diýip sorady. Benim hawa men golum diýdim. Heredim. Otada bir giden gol ýok, Tapar Iklimowyň golu bar. Ol Tapar Iklimowyň golunu görkezip şu sen golummy diýär. Sebäbi pul çykarylany owgojuluk ministerligiň üstünden çykýar. Olam owgojuluk ministriniň orunbasary bolup otyr. O dokumente gol çekmeli, pul çykarmaly Tapar Iklimow. Şoň goludy. Indi şoň golu goýulan kagaz, şoň kopýasy soň KGB bardyr da. Olam aýdýar, hawa diýär ýüzüme bastı, diýär şu hawa men golum diýdim. Men bular ýaly gol kän çekýär. Biz bular ýaly gol kän çekýär, hojalyk üçin gerek diýdim. Bu işin aňrysyndakylar meni opozisiýany maliýeleşdirýän adam hökmünde görkezipdirler. Ýokarda oturan Baba Kuliyew, prezident Niýazow ýaly ýol başçylarymyza şolar ýaly daklad edipdirler. Diýilýän zadam anha bula pulny geçirýär. Aňyrda da Türkmenistanyň hökümetini agdarmak üçin proýekt çekýärler. Plan ýerde duguşypdyrlar. Anha Tapar Iklimowyň orada atly dogunam bar diýilen ýaly zatlar. Bizim dogonlarymyzyň içinde de iki tane orada atly bar. Biriniň ady Orad Mehmet, beýlekiniň adam Orad Muhammed. Şo döwürde olardan biri hakykatdan Moskwada ýaşaýardy. Ödem hakykatdan hem odol KGB-şnikdi. Şol wagt pensiýa çykypdy. Bu Orad diýen at şonuň adyna da laýyk gelip durdy. Menden ulusynyň adam Orad. Şolar şondan Moskwa turist bolup gidipdirler. Bir sport ýarşyna tomoş etmäge näme ana şo taýda şolar opozisiýnerler bilen duşupdyrlar diýip gurrun çykardylar. Indi seredim şu Moskwada hakykatdan men garynlaşym birin KGB-de işlän bir garynlaşym bar. Orada ady diýär beýlek. Ýene bir orada atly ýene bir enimma diýär. Ana olar diýär Moskwada gidenne diýär, hamala şo opozisiýnerler bilen duşupdyr diýip üstüne ýene gurrun çykardylar. Bir de şolar ýaly günäýe ýönködüler diýär. Ýöne ol günäni derrok çözdük. Hamala şol günäni derrok çözüpmişler. Näde çözüpmişler? Özleriniň opozisiýa degişli däýerliklerini tuğut etmeli birinjiden. İkinciden hem ýanky çykarylan pulun niýerik gidenligini. Bular bu taýda hamala bir gaýyplama bildirilýärmişin. Ýanky siz şo geçiren puluňy opozisiýa gollap bermek üçin geçiripdiňiz diýär. Şu taýda pul geçirmedik diýip inkar eden ok. Olly hamala şo puly çykardyk biz diýär. Ýok etdik biz. Ýöne şonu opozisiýa berdiňiz diýip bize aýyplama bildirdiler. Biz hem şonu opozisiýa barmadygyny tuğut etjek bolýar. Silen ýaly gurrun diýip taýda. Biz pul çykarmadyk, biz pul owurlamadyk diýilen ok bu taýda. Olar ýanky KGB aýdýar. Sawa siz owurlapsyňyz, pulum çykarypsyňyz. Ýöne şol pul siziň kitäde gitdimi ýa-da opozisiýa gollap bermäge gitdimi? Gurrun şo taýda şuň üstünde bar ýa. Häzir diýipli analiz edem. Ýöne ol günäni derrok çözdük, biz hemme şaýatlar getirdik, olaryň arasynda paýda geldi. Meredowyň oglam bar, meniň dogunum bar, Newit gaz ministriniň orunbasary Nazar Toýluýewiň ogly bar. Umuman seredin, bir giden ýanky ministrleriň çağalary zatlary bar bu taýda. Şol zatlara dahilli. Indi şolaryň üstünden çözjek bolýar bular. Indi şolar hem şaýat, indi biz opozisiýa işine goşulmadyk, näme etdik. Hamala indi şo owurlaryň öz çağalary häzir şolarda şaýatlyk görkezmesini berip
uğurluk edilmediğini hukuk etmelimişin. Ya opozisiya bilen işleşmeyenliklerini hukuk etmelimişin. Inni umuman olar öz halamayan adamlarının hemmesini sana koşupdurlar. Yani olar bu adamların garındaşlarının hemmesi Abdukulif ve beylekler Moskvada üyüşüpdürler, yığınak geçiripdirler, döwlet agdalyşygyny amala aşyrmak üçin plan çekipdirler. Sapar Klimov hem beýerden olary maliýeleşdirýär. Anha onun geçiren pullarynyň dokumenti diýip şol kagady görkezipdirler. Anha şey diýen meni işten boşatdylar. Indi Sapar Klimov şo taýda şol pul geçirilmegine günäset bolsa biz ýa çözdük diýe ýöne näde çözlendigine maýdany hiç sade edibem çözülüp bilmeýänle görünüp dursa ýa Sapar Klimov işten aýrylýar. Şoň üçin işten aýrylýar, soňam desine gaçyp gaýdýar ýurtdan. Indi ýöne şu taýda bir zatda ikram zady garjaşdyrma. Sapar Klimov şu taýda bir uğurluk hakda gurrun edýär. 2,5 milyon dollarlyk pul hakyna gurrun edýär şu taýda. Olam 1994-nji ýylda bolanda şu öz gurrunyna göre Abdukulif hem şonu tasdikleýär. Sapar Klimov şu pulu ahyry soň öz nemetine geçirdi diýe. Abdagy bilen biz öýdara telefon gurrunjyşlygynda da şu nemet gurrun edemizde ýa şo ýanky hatyny iýerdi da. Şonda men sonra göremde maňa diýe bir köpük gelen bolsa şo suwud etsin diýdi. Sapar men aýtdym Abdaga belki siz bilen paýlaşan olaýmasyn diýdim. Şol aýtdym maňa bir köpük gelen bolsa suwud etsin çykdyna dokumentlerini süren nirde men haýsa hasabyma ýa haýsa fonduma geçiripdir şonu suwud etsin edip bilmeli. Ve bar pul şoň öz bank hesabynda ýatdy diýdi orsiýetde. Ene. Şo pulam soň ýyzyna geçirilen hakynda hiç suwudnama ýok. Indi olar bir uğurluk 2,5 milyon dollarlyk uğurluk. Soň generalny ýa baş prokuraturaň çykaran goýulan jenaýat işi. Olar ýa başga uğurluk bilen baglanşyk. O taýda 1990-njy ýylda edilen uğurluk hakyna gurrun edýär. Öden 1,5 milyon dollarlyk. Olar Britaniýa kampaniýasy bilen baglanşyk edilen, şoň üstüne edilen uğurluk. Şoň şu iki tane zady çalışyrman, bu taýda iki tane gaty uly ägirdil uğurluk hakda gurrun edýär. Şoň birini Sapar Klimov öýde jikmejik boyun alyp otyrýar. Şo ýanky wideony dinläp görün. Ine şular ýaly adam indi seredin, şular ýaly adam, şular ýaly pohu bar bolan adam, ýyly giderli ýagdaýda bide, maňa ýem beýleklere töhmet atyp gelýär. Bir ýa şular ýaly ananmaly adamlarmyşyn, bir şular ýaly dönükmüşin, bir de şular ýaly gümürtük adamlarmyşyn, bir de ananmaly, bir de bizden ýüze gürmeli, oňa da ananmalmyşyn. Hem adamlar algap şoň ýanyna barmalmyşyn. Olam arasaja tämizi adammyşyn. Buňam sırtynyň pohuny kim ýapmaly? Türkmen owlylýan ýanky hakykatçyl, adalatçyl adam çödýänmişin. Şoň aladasyny edip, şoň awraýyny götermelem şol. Şonam arasaja adam edip görkezmelmişin. Ine seredin bilen nähil komandalaryny oýnaýdy. Sapar Klimov öz pohuny ýapyp bilen ok, ýöne şoň pohuny ýapmalam, ýa kaşylar ýaly halma diýýänem, ittiýal bolup algap. Nirde gerek bolsa kuşgurlaýanym, ýa türkmen owly. Bulan balgap näme üçin şoň aladasyny edip öğrendirýär. Şu türkmen owlylýan ýa kümsük ýüzüni gelläp oturan. Näme üçin şular ýaly hapa adamyň. Hapasyny görkezmejek bolup, şunam öňe oturup, şunu ýa-da opozisiýa ýa-da lider etjek bolup. O birleşip barýan opozisiýany dargatjak bolup. Näme üçin şular şeýle jan edýärler? Öňüňde diýen öňüňde sonra berip göräň, eger şulaň özi agent bolmasa, ýa özi şu taýda şular ýaly bir gizlin hapy işler bilen öýler meşgulanyp beren bolmasa, Türkmenistanyň içine şu Sapar Klimov ertip, şu taýda öýleri häkimiýeti basyp almak, şonu bizsiz basyp almak planlary bolmasa şeýle ederdirler. Bular ýem häzirden häkimiýeti gawanyp otyrlar. Bir tarapy, ikinciden şular ýaly hapa adamdan arasa adam ýasap, ondan bir perişte ýaly adam edip görkezjek bolmak. Şular barada kimdir biri tanqid aýdyp biläjek bolsa, hatda geljekde şundan tanqid çykaýmagy mümkin ýa-da şu Sapar Klimov beýasdeş bolup biler diýip hasaplayan adamlaryň barynyň üstüne hapa goýup, şolar awraýdan düşürler. Şular ýaly hapa işler edilýär. Inni diňe buň bilen hem çäklenok, bu ýöne çaklama däl. Şular ýaly gizliň gulluklarla bilen öýleri meşgulanyp işleşip ýören bolaýmasyn diýilýän gurrun ýöne çaklama däl. Ol gyýçaklaýyn seredende şeýler bir çaklama ýaly bolup görünýär, emma faktlar ama. Inni gepleşegiň inniki bölüminde şu faktlar barada Sapar Klimowyň toporunda bir näçe wagt bolup, şularlary içinden öwrenip bir fakt toplap gaýdan. Oğlunun biri Baky bilen geçiren gyýtgaçyk hökümet döşlüğüne eşitdirjek. Bakyn kimdigini Sapar Klimov bilýär,
Onun familiýasyny tutup oturmagyň geregi ýok. Bakyň kimdigini türkmen ogul diýýänem bilýär. Bakyň kimdigini beýleki oglanlarym bilýär. Ýöne baky edil häzir kabalyp ýüzüni açyp çykyş etmese de baky öz şahsiýetini gizleýän olaň toparmy. Türkmen oguluň edişi ýaly baky öz ýüzüne mutaýda gizleýän şahsiýetini bilýän. Indi şu baky diýilýän oglun şu taýda ýaman tähin zatlar hakda gurrun edýär. Öýrem ülferiň şu taýda tutuş türkmen opozisiýasy, türkmen opozisiýasyny alada goýmaly zatlar bar, alada goýmaly zatlar bar şu taýda. Ýa-da alada goýmaly adam şu taýda kemine diýip bir otýar. Merdan hakykaty. Kemineň şahsiýetine degişli öýren çyndaky zatlar bar şu taýda. Ine häzir şol baky bilen geçiren geçirecek töhfetleşdirme diýip dinleýän şu taýdaky detallary ünferiň, öýren ünferiň. Baky nazir geçen 2020-nji ýylda Saparykly hem Halmra Söýünewiň toporundan ýüzegürük gaýdan ýaş oglan gaýylan hataryna tiden bolluňuz, şolaň birisi. Ine şol siziň gaýtmaňyza da sebäp bolan bir giden wakalar bolupdyr. Indi şolaň hataryna da şu Saparykly öz hereketem, Saparykly ýakyn kömekçileriniň biri diýip hasaplanýan hem bir özüni kemine diýip atlandyrýan Merdanyň hereketleri hem sebäp bolupdyr. Indi şolaň hereketlerine analiz berýän görýän, şo gelip gowşan käbir maglumatlar öýren alada derejeli maglumatlar, hususan adamyň howpsuzlygy bilen baglanşyk zatlar bar bu taýda. Hem gizlin ýa-ni Türkmenistanyň hökümet organlary bilen şolaň işleşýän bolmagynyň gaty ähtimallygyny görkezýän zatlar bar da. Ýöne näme düşünür şu zatlara garamazdan ina Saparykly ençeme wagtary propagandasy hökmünde tanalýan, hem özüni türkmen ogul diýip tanatýan bir gümürtük şahsiýet. Näme düşünür? Saparykly toporunaky bolup beren bu zatlara üns bermän. Şol Saparykly toporuna degişli bolmadyk. Käbir beýleki toporlaryň aktivistlerine ýygy derli hüjüm edip şyltak atyp gelýär. Emma hakykatynda bu taýda şol adam hakykatdan şu türkmen ogul diýip özü ýüzüni gizläp gelýän adam hakykatyň adalatyň tarapdary bolsa, onu odaly bilen şu taýda şu Saparykly tögörüňdäki bolýan zatlara üns bermeli hem alada bildirmeli. Näme hal üçin soňky wagtlary ýakyn wagtlarda sizden gelip gowşan bir şeýle bir dokumental bir fakt bar. O fakt näme degişli? Bu fakt ina kemineň şu İstanbuldaky şu gazalanma diýip atlandyrýan guramada oturan iş stolunyň üstünden siziň tapyp surat alan bir kagadyňyz, bir dokumendiňiz. Bu dokument bolup bir uýuşdurşyk dokumentim däl, kemineň öz eli bilen eden bellikleriniň fotokopyasy. Indi şu taýda elbetde siz buny kemineň özüne görkezmän alypsyňyz. Ýöne bu taýda şu taýda edilen bellikler, şu belliklerde tutuş türkmen opozisiýasyna alada goýjak zatlar bar. Şoň üçin biz bahatçy häzir ekrana çykaramdyk. Ýöne eger kemine şu hatyň özüne degişillerligini aýdyp, şu zatlar ýalan, men şoň ýygyna durup biljek, maňa görkezdiň diýip özü ruhsat berse, onda biz onu o haty ekranda da görkezip biler. Indi bu hatda kemineň öz eli bilen ýazan bir belliklerde nähil alada derejeli zat bar. Şu taýda kemineň öz eli bilen ýazan belligini, hemen siziň şol iýberen şu belliň hatyňyzda kemineň Türkmenistanyň içinden türkmen opozisiýasyna garşy iş alyp gelýän Şatlyk Şyhyýew bilen hyzmatdaşlyk edýänligini görkezýän bellikler bar. Şatlyk Şyhyýew diýilen adam bolsa, indi köp wagtdan bäri Türkmenistanyň howpsuzlyk gullukları bilen hyzmatdaşlyk edýän adam hökmünde tanalýar. Sebäbi oň alyp barýan işi adamlar hakynda daşary ýurtlarda iş alyp barýan aktivistler hakynda maglumat toplamak, şolaň işine goşulmak, şolara şyltak atmak, şolary nädipdir bir zat edip masgaralamak, hem opozisiýanyň işini öňüne bökdençlik öğretmek. Oň başga hiç işi ýok, bar işi şol. Indi şolar ýaly howply adam kemine ýalňyş Merdan hakykatynda kemine diýip özüni tanadýan Merdan bilen hyzmatdaşlyk taklaýan eken. Indi şu hatda ona okap bereýin. Şu taýda şu şatlyga degişli bellikde näme diýär kemine? Şatlyk çykdy bir ýerden.
Dilhat verdi. Sebebi kardım var. Şahatlık şeyhi pul verecekmiş. Indi şu bir edilen belligin mazmununa birazcık ünsersen şahatlyk şeyhi peýda bolupdyr. Bir köp bagytlap habarlaşman kemine bilen hem kemine dilhat beripdir. Sebebi kemine kimdir bir yerine kardy bar. Şahatlyk şeyhi hem şol maksat bilen kemine pul verecekmiş diýen ýaly şu taýda ýadygy bar. Indi şu taýda esasy soraw diýen zat kemine bilen şahatlygy baglanşdyrýan zat näme bolup biler? Hem şu zatlardan sapar iklim habary barmy ka? Vakıfı näme aýdyp biljek şu zatlar bardy, şu ýagdaý bardy. Saparlıklı havarı var. O kemine yazan hatıны saparlıklı akşamları açıp ver ya da ona. Günlük näme işeden hatıны. İkincisi ben şu saparlıklı özüne de soradım sonra. Birinci kemine 24. noyabrda bolmaly. Kemine özünü biz ofiste önemettik. Satılış filan ne derecede ara gatnaşyň bar diýip soradyk. Yok zat diýen boldy. Ona ýalbyr zat boldy. Saparlıklı şu gurun üstüne can etti. Biz aldık telefonu, saparlıklı filan gürleşmene başladı. Saparlıklı ilk başta kabul etmedi. Yok dedi. Ben ara gatnaşyğım yok dedi. Son men otaydan çıkıp bizim elimizde delili var dedik. Ondan ilgili cevap verip bilecek diyelimizde hepte de iki gezek zat gürleşip koyuyoruz. Şartlık şekifle hepte de iki gezek gürleşiyor. Ona diýmek onda saparlyklym falan bir ödem şu şahatlyk şeyhi filan habarlaşyp duranlygyny boyun alypdyr şeýlemi? Hawa, boyun aldy. Indi şahatlyk şeyhi filan onu saparlyklym kemine näme baglanşdyryp biler? Şahatlyk şeyhi filan. Hawa şahatlyk şeyhi filan kemine arasyndaky hem saparlyklym falan arasyndaky bu gatnaşyklaryň aňyrtyn mar bolup biler. Gatnaşyklaryň arasynda İstanbul'da Türkmenistan'a karşı gelen, Türkmenistan hükümetine karşı gelenleri adlarını Ankara yürüyorlar. Ne şu Kemin hakkında ilk başta da dedim. Kemin'e nereden gelenini, nerede gelenini kim biliyor? Hiç kim bilen o. Şimdi seyredin. Şu taýdaki yeni de bir şikayetler oldu da şu taparlyklym toporundan gaýdan oglan gaýdylar. Şeýle burada da aýtdylar ki bilmezlige salan bolup taparlyklym öz gepleşiginde käbir adamlaryň sesini üýtmetmeli ýerine üýtmetmän hakyky sesini berip ýa-da inha käbir adamlar çykyş edende şolaň adyny lakam boýunça tutmaly adyny lakam bilen tutman hakyky adyny aýdyp goýberen bolup ýalňyşyp zat edip şeýdip adamlaryň adyny efirde äder şahsiýetini ýaşgar edip oturdy ýa şikayet etdiler. Bu zana mene şu taýda ene aýnagy ýyzyp ýöne tanadýan bir gyçyk şey diýdi borin. Şoň hakyky sesi gitdi bir gedek. Soň inha guruh herjip ýöne tanadýan bir gydyň hem hakyky adyny aýdyp goýberen boldy bir gedek saparlyklym ödem täsin ýeri nämeden şo gepleşikler gün efirde de gidýän ok. Şol ilki ýady edilip onsoň efire berilýär bolýan. Şonu şu taýda düzedip bolýar da, şo ýalňyşylan bolsa, düzedip şu taýny kesip aýryp goýup bolýar. Onuň şo näme üçindir? Şo taýny kesip aýryran oklarda şo durşuna soň goýýarlar da ýene de şo taýda şo gyýdyň adynan berdiler, ýa eýleki gyýdyň hakyky sesini eşitdirdiler. Şuňa özi bil kaslaýyn edilýän zatdyr, meselem pikiriňizçe. Ýörüýte. O men pikirimce de o açık bil kaslaýyn edilýär. Videolarda seneden bolsa ilk başta saparlykyň sözü gürleýe hatta gürleşe şo garşyndakylar. Video ortalarına gelende ya hakyky adyny aýdýar ya hakyky sesi berýär. Birim yine bir şon ýaly näme boldy? Türkmenistan içinden ne diyeyim size? Ya prokuraturada işleýär. Ýalňyşmasam %70 şon ýaly bolmaly. Ya hükümetin gizli guruluklarında zatında işleyen biri saparlyklym habar berýär. Ada papkalaka bilen çykýar. Şonuň saparlyklym hakyky sesini goýupdy bir geze kanalynda. Ve şu adam ýitirim boldy şondan soň. Hakykatynda şol adamyň sesini üýtüp bermeli şeýle dämi? Olam hakyky aslında o adamın sesini hem goýmaly däldi adam hak neme berer o sesimi goýmaly alan bilgilerini açıkladı. Beýleki gyzlara ýitirim boldy şon ýaly. Indi şu taýda şu saparlyklym şu gepleşikleriniň tehnik tarabyna jogap berýän kim? Şu sesleri aýyrmaly, şu sesleri üýtmetmeli kim?
o tarafına Kemin'e cevap veriyor. Biz Kemin'e hatta şu 3 gün kısıştırdık. İlk başta şu ayna kızın hakiki sesi çıkanda. Ay dedi, hiç kim bilen yok Türkmenistan'da. Kim dinleyecek ki bunu dedi. Hiç kim havaran olmaz onu dedi. Sesi dedi. İzne kim düşsün ki diye. Indi şolar ýaly ýagdaýlar täzeplem köp adamlar şu olany ýyllar şolardan ýüde gurup gaýtdylar da geçen ýyl. Indi ýene bir zatda şu taýda şol Saparyklyň şu gazel alma ady bilen döredilen şol guramaty bilen hyzmatdaşlyk etmek meselesine gerek gelenne siz şu taýda Türkiýanyň käbir resmiýetleri bilen gepleşip geçiripsiňiz bolan şonu Saparyklyň şu gurama girýändigini bilip käbir resmiýetler Türkiýanyň resmiýetleri Saparyklyň sizin içiňizde bar bolsa olar ýaly korrupsioner adam bilen biz hyzmatdaşlyk etjekler diýip ýüde gurupdyrlar. Şol maglumat üçin mesela şu maglumat bundan öň Bayram Allaliýew hem aýtdy. Siz şunu tasdiklap biljekmi? Ben tasdiklayan Erdoğan İstanbul danışman diýerler Geňeş Molya. Şu Kemin'e görüşmene baranda rapor dolduruyor. O tayda dil hatı dolduruyor. Ne için geldiğin sebebi ne? Saparyklyň adı geçiyor. Adamın onu okan bakalı direkt Kemin'e özüne aydan gepişiyor. Saparyklyň sizin kapımam getiriyoruz diye. Türkiye 2 yiyecek bu adama şans verdi. 2 yiyecekte bu adam gelmedi Türkiye. Bu adam üstünde neyse Türkiye adamları nehile pulundan boldu, işinden boldu diye. İkincisi Saparyklyň diye Türkmenistan'dan şunça pulu orlap geldi. Saparyklyň bilen işbirliği edilmeye diye. Önemli yok bu adamı Ruslara işleye diye. Direkt açık gürleye. Ama gene bir zady bar, şu pul meselesine gelende de Saparyklyň üçin şu opozisiýon iş alyp barýan döwründe de bir hili ýaman näildi tekor. Şu pula meýilli degini hatda şu pul üçin özüniň opozisiýon işine pula çalışmaga da taýýardygyny görkezden gereklerim bolan ýaly. Mysal üçin şoluna geçen bir söhbetdeşliklerinden birinde Bayram Allaliýew hem aýtdy. Şu ilçi bilen gepleşip geçirmek, yani Türkmenistanyň İstanbul'daki ilçesi bilen ya Ankara'daki ilçesi bilen gepleşip geçirmek mümkinçiligi döredi. Şonda da Saparyklyň aýtdy, şu ilçi bilen gepleşip geçireňizde eger biziň opozisiýon işimizi bet etmegini ya haýsydyr bir çäremiziň öňüne almagyny sorasa, şonu ýatyrmagy, şonu gadagan etmegi haýyş etse, şu taýda pul meselesini ortaga goýun, hemem bahany ýokarrakdan tutuň diýip görkezme beripdir da Saparyklyň. Şu Bayram Allaliýew aýdyşynda göre. Sizde şolar ýaly şu maglumatdan siz şunu tasdiklap biljekmi? Şolar ýaly opozisiýanyň işini togtatmak meselesini Türkmenistanyň ilçesi bilen şolar ýaly feowdalaşmak ýaly ideýasini öňe sürýänligi barada Saparyklyň. O Saparyklyň şu taýda daň edip aýda oturanda men özüm bardym şu taýda. Telefon grupda durdu. Ofisin içinde yaklaşık 10 kişi vardık da şunu ýaly görün geçti. Saparyklyň. Şu Mete Çeti diye bir can ediyor. Türkmenistan konsolosluğundan diye Saparyklyň diye $3 milyon pul sorar diye. Yöne kağıza yazıp görkezi diye. Hiç telefonda zaten Mehmet Men diye sorama bankadan hem almaz diye pulu. Kamera yok yerde alış çakışınızı edin diye pul bilet. Ondan sonra diye 19'undaki bolmalı diye yığınağı şu 6 milyon edelim diye. Yani şunu yalan edip bilýäňiz diye. Bazarlık sünnettir diye. Saparyklyň gowy bilýär gepleri bularsa bazarlyk sünnettir diye $1 milyon çelli düşüp bilýäňiz şaýda. Bir çäräni ýatyrmak üçin feowdalaşmak ideýasy bar edy. Gurrun var ýa-da şeýle. Bir 19'unda edilmeli neme vardı. Şu taýda Türkmenoğlu'nun aýdyp geçen ýygynagy vardı o taýda. Şonun icrana ýatyrjak bolupdyrmy ne? O taýda ilçihana tarapyndan bir hereket bolupdyrmy şonu ýatyrmak üçin. Beredin şunu alaydım. Biz Saparyklyň gelmänki hakykatdan Bayram Allaliýew, Atajan Kalandar bular bile hakykatdan biz Türkmenistan hökümetini gorkuzyp biljek derejede iş alyp barýardyk. Yani Saparyklyň geldi. Bu işler tersine gitmeye başladı.
Yani şu işle edip bilmem başladık. Şoňa çelli biz aslında gowy işledik. Türkmenistan hökümetini gorkuzjak derecede işledik. Yani Saparkov gelen soň istat edip bolanok. Näme üçin şunu bir zat var. Diktatorluk demesi var Saparkov'un nemesinde. Diňe Saparkov'un diýeni bolmaly, başga istat bolmaly der. Ya da kiminen diýeni bolmaly. Umuman maslahatlaşyp mesele şu noktasında da bu çürdiýän etadan adam olam kemine bilen Saparkov'un diýilen bir pikir bardy. Şoňa maslahat edilýär. Ýöne şunu bir zat var. Mesela 10 kişide 7 kişi şunu etmeli diye karar veriyor. Kemine näme diye yok diye. Men diye 2-3 gün wagt berin diye. Men biri bilen görüşmeli, şunun için maslahatlaşmalı diye. Kim bu Saparkov mu diýen bilen yok diye başkalar bilen. Onda kim bu? Türkmenistan'dan biri bolup biler. Bir geze aydan gepem var bu hakkında. Bunu nemeler bilendir. Şu Saparkov'un grupasına koşulan täze gelenler bilýändir. Başda duranlar da gelende wada berýärler. Seni şu başa getirecek, bu taya getirecek deyip bir ikem kemine aýdan gepi bardy. Türkmenistan içinde bizim ýokary wezipede bize kömek ve bilgi aktaryan adam bardy. Ve onda Saparkov Halmurasyonov kim bolýar diýip soradym. Men işin özüm soradym kemineden. Bu gurrun bolanda Batyram ýanyndaty. Saparkov bilen Halmurasyonov kokla olar, prosto oynap wagty gelende geçýärler olar, ýaşurlardyr diýdi. Aýdan gepşir. Türkmenistan içinde kimdir bu haýsydır bir resmi var, geljekde onu prezident bolmalan şol adam şeýlemi? Saparkov diýmişdi. Kemine aýdy şu. Ya Saparkov bilen Halmurasyonov Türkmenistana barmaýar. Onun kimine şundan habarly bolýar da Saparkov bilen Halmurasyonov hem şundan habarsyz bolýar. Habarsyz bolýar. Ýöne men bunu Saparkov özüne diýdim. Edil bolşaly gurrun berende Saparkov hiç inlem etmedi, gaýtam ýüze öwürdi, kemine tarafa geçdi. Onda bile işleşerler. Doğru. Indi her Türkmen oğullayıp şu yankı propaganda çoğada. Indi şunu Saparkov'un haýylygy derli öňe sürüp gelýän biri var. Ödem on kimdigini bilen bilýär, şahsiýetini ýakynlarda bu şahsiýeti gitjek ýeri ýok, ol dolu açylýar. Indi şu adamın Saparkov'un bilen nähili dahyly näme baglanşygy bar? Näme üçin şu haýylygy derli Saparkov'un öňe sürüp ähli beýleki adamlary ýere sokup gelýär. Iň bolmanda opozisiýa köp böleginiň aktivistlerini, liderlerini ýere sokjak bolýar, hapa goýup gelýär-de, hapa goýup gelýär. Şu Türkmen oğul diýilýän adamyň şahsiýetinden siziň habaryňyz barmy? Özüňiz emne bir toporda bolup işläp gelipsiňiz. Ben öz bilen gurlaşdym, ýöne onuň aýratly şahsiýetini bilýän, ýöne menen bilýän, onuň käbir zatlaryny bilýän. Ya onam özüne bir şu Batyr bilen şu aýna izleýänimizin ýüzüne geçip bilmenim üçin häzir açyklamak bir şans berdim. Ya garşy goýsa men hem açyklarym onun hakynda. Şol adamy Saparkov'un bilen näme baglaşdyryp biler? Näme üçin ýöne Saparkov diýip ýatyrlar? Men pikirimce näme bilýär? En son videosunda näme diýipdi? En son da 3-4 video boldu onun üstüne. Şunu näme diýipdi? Ýakynda biz ýaş olanlar bilen Türkmenistan mehemesine hasam ileri alıp barıp işlederiz diýipdi. Men pikirimce mehemenin başına getiririz diýip wada berip bilendirler. Saparkovlar. Men ýöne şuňa %75'inem ýa. Ýene bir zatda da şu Saparkov öz işini alyp barýar, şu öz garşydaşlaryny basyp ýatyrmak, ýaly hereketler tendensiýasy bar da, şu opozisiýa belli bir bölegi häzir birleşip başlady bolýan. Şoňa garşy ihat hücum edýän bir adamdan biri Saparkov'un öz platformasynda ýa-da derli hücum edip gelýär, keminiketi bilelikde oňa da ýanky Türkmen oğul liýänem öz goşandyny goşup gelýär. Indi şu taýda şundan basyp bilmeýän düşmanlarynyň biri Murat Gurwanow, ýanky DBT toporunyň başlygy Murat Gurwanow. Indi şu geçen ýylyň awgustynyň başlarynda Murat Gurwanow Istanbul'a bardy da.
Şonu Sapar Klimov Sapar Klimov topory men hududanam halmra söýnüp Sapar Klim kemine da oda düşüpdirler. Şota kamal ana şu devete barıp şu öz adamlaryny öz tarapyna çekajak ýaly gördülermi näme? Şonda Sapar Klimovdan size hududanam sizin hut öýüňizde bir görkezme gelipdir. Şu barada görüň berip biljekmi? Näil görkezme geldi? Şu Murat Gurbanow barada. Tane toparda Saparut'un iki topara görkezdim bana. Murat Gurbanow gelende Murat Gurbanow İstanbul'dan gitmeyene 3 gün kalıptı. Akşamüstü saat 5:35'te öğreninde can ettim bana. Vakıdıcı şu adam ne mi edip diye şu adam bir zat edelim diye ortadan kaldıralım diye. Hakikaten konkretini korktu. Näme diýdi ol ya? Ortadan galdyralmy diýmesin näme? Şunu ýaly. İstersen diye git diye, bana söyle diye, näme seňiz şunu ýanyna git diye, şunun niýeti näme pikiri bar, şunu öwren diye. Bir. İkincisi diye, şu taýda sen diye milse ya da başka kanallardan tanıdıklaryny näme dip şu adam diye 2 gün diye hiç olmasa nämetdir diye göz altına aldır diye de mesela ne diye göz altına aldır diye. İzolyatora saldır diye. O nemesi bilet 2 günden sonra gitmeli Murat Gurbanow. Bilet dolya gitmeli. Şoňa çeli saklar bir zat halkyň öňüne çykmasın diye şolada. İkincisi Azat Haýtbaýew hakynda boldy. Azat Haýtbaýew'dan näil boldy? Sen şu adamı diye tapıp diye urup Rus işkencesi değil ya Türkçe. Tam urup üniversitede oynandı ya. Biraz kıyına oynandı ya. Üniversitede oynandı. Hani Azat Haýtbaýew olara näme dipdir? Bilmedim. Azat Haýtbaýew öz aralarında tartıştı. Yani Azat Haýtbaýew'lerden yanlış düşünmesin. Yani onun yanlış yoktur. Yok etmişlikten görüşmedi yani. Şunu gururun verýän oğlum baky. Şu Sapar Klimov'un toporunda bolup gaýdan Sapar Klimov'un göňünden gürleşip gelen, şoňly iş salyşyp gelen adam. Şondan görkezme alyp gelen adam. Ýöne köp görkezmelerini şo ýerine ýetirmeli. Eger şo Sapar Klimov'un diýen nedip şo görkezmelerini ýerine ýetiren bolsa şäher. Şol edil mafiýaň hereket edişi ýaly şol oğlum. Şol öz boşundan ha görkezme gelýär. Görüşmedi ýaly Murat Gurbanow ýaly opozisiýa lideri bardymy? Şonu şo taýda öçür diýe. Şo bir zat etdi diýe, şonu polisiýa ýygnar ýaly etdi. Uruşmalymy, söýüşmelimi, bir provokasiýa etmelimi, bir zat etdi diýe, şonu ýygnatdyr diýe. Ýa-da Azat Haýtbaýew diýilen biri, opozisiýanyň wekilleriniň biri şo Sapar Klimov'u tenemen edipdir. Indi şonu niýe alla ekitde tokoýyň içinden bir ýerde ýenç diýe. Şoňa göz diýe gaýdyp men bilen jenjelleşmedi, ýaly men bilen dagalaşmady ýaly. Şular ýaly görkezmäni berýän adamyň özüm nähil alyp barýar? Opozisiýer bir siýasatçy hökmünden alyp barýarmy ýa-da mafiýa hökmünden alyp barýar? Näse bilýäňmi men näme şu şop geçen tom awgustda. Opozisiýermi, mafiýamy ýa-da opozisiýermi diýip men ýörüýte gepleşip taýýarlym. Men bu adamy gaty köpden ýatanýam. Ulan men tohumyny şu Aklimowlaň diýen tohumynyň eden zatlaryny men öz tanışlamam gözleri bilen gören adamlar bar bu taýda. Öz öwründe 90-njy ýylyň başlaryna bular öňkü gepleşimde de aýdyşym ýaly özlerini edir Aşgabatyň eýeleri ýaly alyp bardylar. Ol intiba intiniň eýeligi eden şol Stofan diýilýän, Ýüzdan Fantan diýilýän ýa-ni Aşgabatyň raýonuna ullokan bazlaryň eýeti bolup näçe beýguna adamlardan garamaýan adamlardan salgyt ýygnap salgyt zat edip adamlar talak geldiler. Bazar döwletiň bazarlaryna öýelleri eýelik edip şo taýdan gelýän sangytlar öz kiselerini urup geldiler. Döwletiň şinäki döwlet ýaly hereket etdiler bular. Indi gelip şo taýda öýellerini hem şu şeýde alyp barýar bular öwrenşen bilen edenleri geçip duran adamlar boldy. Indi gelip şu taýda da sen ne edip men tankit edip bilýän diýilen ýaly öýellerini alyp barýar. Indi hamala bular öýellerini şo taýda ýa prezidentiň ornuna görýärdiler geçen ýyl çykyş edip başlananlar bäri öýelleri şo taýda Türkmenistanyň häkimiýetiniň başynda görüp indi birdenike öz täsirleri gaçyp başlady, öz aýyplary açylyp başlady, öz sırtlaryna poklary açylyp başlady bolýan. Indi ne edipdir bir zat edip ýene özüni öňe çykarmak üçin näme diýär? Indi adyny tutmayan adamdan üstüne ýene hüjüm edip bir näme edip görün akly adaşyp
hamala hakimiyeti eýelipdir dende kimdir bir şu eýelenen hakimiyeti elinden aljak bolýan ýaly hereket edýär. Şun psikologiýasyna birazjyk düşünjek bolar. Hamala bilan hakimiyeti eýelipdir bilemini şonu elinden aljak bolýar ýa-da şuňa eýen wada berilen hakimiýetiň öňüne biz begot bolýar. Hakykatdan biz häzir şuňa begot bolduk. Bular hakimiyeti batyp almak bir giden planlary bar eken. Men geçen gepleşigimde de aýtdym, şo gepleşigi dinläp görüň ýene de bir şo awustda men gepleşik. Inni kimine aýdyp gelýär. Bulanyň edýän hereketi ýanky zatlary şo jogap berýän, jogap berdim. Men o haty men tapdym diýemok. Men o haty häzir 100% garant edip berip biljek däl şo. Ene kiminen ödeli bilen ýazdan hatmy ýanky şatlyk şeýhi bilen alışylýan zatlar o maglumat. Ondan pul almak, ýenetmek, hyzmatdaşlyk taklamak, gizliň hyzmatdaşlyk. Şonu şu öýde ýazmadyk bolsa, şatlyk şeýhi bilen ýanky hiç il daxily ýok bolsa, şoň gatnaşygy ýok bolsa, hyzmatdaşlygy, gizliň hyzmatdaşlygy ýok bolsa, gün aýtdyn şo hat menki dälitin. Men jogap berýän özüme alamak, onda bakyň iýeren haty baky tapypdyr, ýanyna da şaýat oglan beýler amma şonu görenler bar, öz gözü bilen edil şol ýanky kemine öz stolundan alınan porfaty şonu görenler bar. Naýsyn keminen kellesin ýalaňaçlap halkyň öňünde jogap bersin. Sen kim? Sen kimi işleýän? Keminen özüni dinlesen hemme kişiden agent ýasaýandyr. Taparkyň özüni dinlesen hemme kişiden agent ýasaýandyr. Emma bilen öz hereketini analizleýän bolýar. Bilen özleri günden güni Türkmenistanyň gizliň gullukları bilen gizliň garanky hapa hyzmatlary alyp barýana meňdeş. Ödem şular ýaly bir giden faktlar bar. Şo Türkmeniň şo akly bar da. Näme diýär? Günä neden uyalmaz üstüne gelen uyalar. Oğurluk eden uyalmaz üstüne gelen uyalar. Indi bular şonu etjek bolýar. Birini bulan günäsini üstüne açyp uradyk bolýan. Bular näme diýär? Gorkun öňürde edip indi bizden günäli ýatamaly. Ýöleri akça jüýje bolmaly. Indi ýene bir adam ünseriň, indi keminen hereketine gerekli. Indi bular şu ýylyň ýanwaryna 24-nji ýanwaryna milli geçiş ýanky komitet diýip, milli halat ediş komitet diýip bir zat döredýänliklerini şonu bilen etdiler. Emma hamala häzir 20-nji maýda çykyş eden bolup biz diýär milli geňeş milli halat ediş komitetini döretdik, ene şu işe girýär diýip täzeden beýan edýärler. Yani adamlar ünseriň. Bular häzir şu zatlary bilmeýän, şu zatlary iderlemeýän adamlaryň gödüni başyna aýlajak bolýarlar. Ene 24-nji ýanwarda ene şulaň halkyň sesiýen kanalyna gysgalyş bildiriş diýip ýörüýte çykyş etdiler. Milli halat ediş komiteti şu wagt döredildi. Şu wagt güýje girdi. Gurucu hökümet, gurucu meclis, konstitusiýon topar diýen strukturalaryny eglan etdiler. Indi bular näme etdi? Şoň ýany kemine çykyş edip aýdýar. Indi biz diýär hökümete, Türkmenistanyň hökümeti ne diýär? Maýyň ahyryna çenli pursat berýär. Şolar ýa halkyň tarapyna geçmeli, ýa da diýär biz şolara soň jeda berjek diýär. Ondan bir de ýüzlenip aýdýar, opozitsionerlere, jurnalistlere ýüzlenip aýdýar, ýa raýat cemgyýetiniň aktivistlerine aýdýar. Ýöne siz diýär, indi diýär Türkmenistanyň hökümetine garşy protest bilen çykyş etmeliler diýen bolýar. Maýyň ahyryna çenli diýär, hemmeňi dymyp oturuň diýär. Kim mitingde çykjak diýse diýär, şol adam biziň düşmanymyzdyr diýip bu düzgün girdi. Ünseriň adamlar şu düzgünü girdiýän kemine diýen bir oglanjak. Tutuş opozitsionerlere, tutuş raýat cemgyýetiniň aktivistlerine ýüzlenýärdi. Şundan öýlek diýär, fevral aýynda şoň ýan çykyş etdi. Şundan beýlek diýär. Biz diýär mitinglere, köpçülikden çykyşlara gadagançylyk girdiýär. Kim biziň düzgünümizde boyun egmese, şoňa jeda beriljekdir diýip haýbat etdi. Ýöne şondan köp adamlar ünsürmeýändirler. Näme üçin bu? Maý aýynyň ahyryna çenli, maý aý diýip tutdy. Näme üçin şol aralykda ümidlik bolmaly? Sebäbi Türkmenistanyň hökümeti Aşgabat şäheriniň paýtagtyň düýbüniň tutulmagynyň 140 ýyllygyny bellemeklige güýçli diýip bune taýýarlyk görüp başlady şu ýylyň başyndan. Halkara jemgyýetçiligi, halkara ýanky guramalarynyň daşary ýurdun hökümetlerinden delegasiýalar çağıryldy. Indi Türkmenistanyň hökümeti edil şo pursatda şol aralykda maskara bolmaly. Türkmenistanyň
ediyen Türkmenistan rejiminin alıp barayan edenetlikli siyasaty dünya cemiyetçiliginin ünsüne düşmeliler. Şoň üçin aňardan görkezmek elýär. Ine low Kitaydan ilerlatan şeýle bolup çykýar. Şol aralykda opozisiýaň sesi çykmaly. Inni bolum şu opozisiýaň sesini çykarmalylygy hakynda düzgünem taparyklyň topary ederýär. Onu ıglan edýänem kimini diýen ulanjak. Ha şoň ıglan eden ýanky şol gadagançylygyny ödüňiz diňlen, ödüňiz ondan ýene bir zat aýtjak. Şu kimine şu zady ıglan eden wagty Halmra Söýüniň reaksiýasyna seredim. Halmra Söýünif giň alan ýaly reaksiýa bildirýär. Şu düşüneni okştayda kimine ýanky gadagançylygy ýerde otur tutuş opozisiýa, raýat jemgyýetiniň aktivistlerine inni köçe çykyp sesiňizi çykarma diýip gadagançylyk ýerde otur. Maýana çen Halmra Söýünim gözüm tegelip düşünüp bilmän otur. O näme üçin beýle gadagançylyk bar? Sebebi oýnatga öwrülen oýunjy öwürdiler. Halmra Söýüni bir zatlar etjek bolýar halk üçin. Men şoňa ananýan. Ýöne şu daýda koduran ine aýdyň diýe taparykly müftiýe ine şu üçlük bar. Hemen kemine diýler. Bular başga hapa, gizlin hapa oýunlar oýnap otyrlar. Halka garşy. Ýurda garşy. Ine diňleňini şu ýanky ýaly kemineň ýerinden gadagançylygy, biz üçin ýerinden gadagançylygy teredim. Indi ýanky maýagyna çeliler mesela gelsek ýene bir kysany aýtmak zat bar. Maýagyna çeliler hiç kimin halky köçe çağırmana hakkı yoktur. Maýagyna çeliler şert boýuldy, maýda başlaýar ultimatum. Maýagyna çeliler kim çağırýan bolsa ýanky sabotajdyr. Onun çağırmanyň diňe bir san nemesi bolupdylar, ol şu işler bozmakdyr. Bozdular bir gece. Konsultanyna çağırıp. Halkın gözünü eylek bölmeli. Şondan seresaplı olmalı. Şuna maýagyna çelle. Halasy milli halas ediş kuramasının berýän, teklif edýän araçaklaryň daşynda bu provokasyon hareketleri belli aljakdyr. Türkmenistanyň içine varan wagtda illüstrasiýanyň bir nemesi boljakdyr. Aýratyn böyle boljakdyr. Hareket başlandan täze Türkmenistanyň gurulýança edilen bütün bir sabotaj ýa-da provokasyon işlere boşlanan adamlar hasarını verecektir. Ülkelerin täze Türkmenistan gurulýança diýe kim ýanky bizim düzgünmede boýulmaly provokasiýa etse şoňa diýe şäre görüljekdir. Ne bilen täze Türkmenistan diýilýän zady näme haçan olar dörejekdir. Haçan bilen bular döwleti el alyp haçan täze bir döwlet dörejek o belli däl. Ol bir seretmäge maýagyna çenli möhlet goýun ýaly. Ýene bir sözüň aýdýa täze Türkmenistan döreýän şädiýe şular ýaly biziň goýun ýanky düzgünlemede boýun egmedik adamlara diýe çäre görüljekdir. Şundan bir maň çykar bilýän. Mene bir maň çykarýan. Opozisiýon işiňizi betedin. Protest, miting geçirmek çärelerini betedin. Türkmenistanyň häkimetlerini biňjelik etmeňizi betedin. Sebäbi biz täze hökümet döretjek. Täze hökümetim, täze döwlet döretjek, täze döwletim sesimizi çykarman döretmelimi. O näde döretmeli? Indi men bilýän şu gepleşim gaty odaga çekdi bu gerek gepleşik. Men gaýtaraga çekdim. Onuň ýöne şu zatlara analiz berip, şu zatlara açyk görkezmesen köp adamlar, köp sada adamlar şu bolup beren, şulan edip beren, şular ýaly garanky hap işleriniň bir tebigatyna düşünen ok. Ýöne bu taýda hakykatdan men hapa sözüň ýöne ýerden agdam ok. Gaty jenaýatçylyk derejesinde işler edilip ber. Ölüm yönemöne bir opozisiýan bähwidi ýa ö toporlarynyň bähwidi edilen ok. Ö toporlarynyň bähwidi iş edýän adam opozisiýa kadagançylyk ýerlerinde mitinge çykmak bolan ok. Ya ýanky ýaly opozisiýanyň işini pulga satmaga hötürlermi?
$3.000 ya $2.000 feudalaş ne biz opozisyon işimiz yapılan çeyremedi bir etjek. Yöne şu puludur ya deyip Türkmenistan'ın ilçesi bilen şolar ýaly feudal girermi? Opozisiýan ya ýugurdun ya halkyň aladasyn diýen adam şolar ýaly iş edermi? Indi şunu adam ortadan bir nakylyny aýdylşýary. Özüýe gözüňdäki tüňmäni görmeýän kim gözündäki kiçik çöpün sürýän diýilen bir nakly barda. Şunu adam özü ýa şu diýen şu adamlar bir adamam diýär şu ýa katonun toporuňa gurrun diýär. Şu adamlar öz sırtlaryndaky şunça poku üfürmedik bolup hamala şolar ýaly pok ýok ýaly beýlek adamdan üstüne hapa goýmak bilen meşgul. Beýlek adamlar näde uruş edýän, beýlek adamlar düýünük adamlar hökmünde. Halkyň düşmanlary hökmünde hereket edýän ýaly görkezjek bolýar. Şolongam esasy propaganda şety ýanky türkmene ullýan kümdük ýüzüni bildiýän ýöne ýakyn wagtlarda ýüz açyljak, eşhar ediljek, jogap talap ediljek adam. Men öňden aýtdym, ýene de bir gedek ýüzden, ýani Saparyk diýen da türkmen ogluny da keminädi. Eger men ýüzüme basar ýaly, men siziň derejäňizde şolar ýaly bir aýplama, bir aýyp iş eden bolsam, ýa gümürtük, garanky bir zatlar bilen meşgullanyň ýani bolsam ýüzüme basyn. Eger men ýaly adam Türkmenistanyň rejimi bilen hyzmatdaşlyk edýän bolsa, mehmeti bilen hyzmatdaşlyk edýän bolsa, onda men edýän hereketlerimi ýaly hereket edip bilerdimi? Şolaryň aýbyny açyp, şolara garşy hat ýazyp, şolaryň tekstlerini sahipamda goýup, ilçehanalara basyş görkezmek üçin çağırış edip, şolary pasport bermäge, şolar biriň ýylatymyň aladasyny etmäge mejbur etjek bolup, şeýdip şolary bu maskara edip paş edip oturardymy? Şol okaga bat delýärmi? Ýa-da ünseriň türkmen oglunyň edýän hereketine. Türkmen oglylýan, ýa kimine diýilýän adam rejime garşy näme etdi? Nähili praktik ýekeçi iş etdimi? Ýok, diňe şyltak atmak, diňe birleşik bolýan opozisiýany öňüne almak, diňe adamdan aýagyndan çekmek, aktiwrak hereket edýänleri, diňe şoň bilen meşgul bolmak. Indi adamlar özüňizi baka berin. Kim rejimiň bekbidi üçin işleýär, kim halkyň bekbidi üçin, kim halkyň agyryna aglaýar. Kim birleşik bolýan opozisiýany hata birleşdirjek bolýar, kim birleşip barýan opozisiýany böljek bolýar. Kim subutnama bilen gürleýär, kim subutnamasyz boş töhmet atýar. Jinayatçylyk derejesinde töhmet atyp otyr. Şyltak atyp otyr. Ine özüňiň näsel jerinde baka berin. Men şu zatları itiň oýlanmagyny düşünýän aýdýan. Men bu taýda bular bilen ketek atışmak, bok atışmak üçin edemok. Bulara düşündürjek bolmam edemok. Bulara hiç açan bular bu tetelli adamlara den gepem düşündür bilmeýän. Bular düşünüp aňyrsyna geçip edýän adamlar, edýän işini. Bulan zanny, bulan meýli, bulan niyeti başga. Bulan niyeti halka kömek etmek, ýugurdy düzetmek. Diktator rejimi yıkmak değil, diktatorun sistemasyny aradan ayırmak değil. Bulan niyetiniň näme boljakdygy aradan özüňiz pikir edip berin. Men diňe men sedýän pikirlendirmek üçin şu zatlar aýdyp otyr. Häzirlikçe meni diňleýän üçin köp sag bolun.